Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 yılın 8 dekabry hepterinden yekşeme günü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisyon Platformasının kanallarına. Hormatly vatandaşlarımız, şu gün bizde gısalı haber. Yine Başar Asad yıkıldı, Suriye adaletliğe çıktı, Suriye halkı adaletliğini aldı ve Gurbanlı Berdi Muhammedovlar, diktatorlar. Benim şu gün gepleşimde güçlerin Muhammed Duyucu katlaşıyor. Muhammed ağa, hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Hoş gördük burada. Salam vatandaşlar. Muhammed ağa, yine hoş haber geldi. Şu gün dağdan meri biz idarlak gelip oturtuydu. Benim şu Siriyak bolup geçen dağıtlara 1971 yıldan meri birinci kakası. Ondan sonra 2000 yıldan meri 24 yıllar son oğlu şu Siriyanı dolanıp geliyorlar. Şular Suriýany agyr güne sokdular. Diktatura. Soňky näçe 13, 14, 15 ýyldan bäri uruş gitdi içinde. Yani Başar Asad gideti gelen ok, halkyny uruşa saldy. Bir topar dünýäň döwletleri goşulyp Siriýada ýa-ni has uly çakmyşlyklar emele geldi. Radikallar, Ýewropanyň golýan gurumlar, Amerikan golyan, Türkiýan golyan, Iranyň kyn golyan, Arap döwletleriniň kyn golyan. Garaz şo ýerde bir topar ýa-ni şahsy we şahsy däl interesler bir-birine garşy bolup şo döwlet köp ýyldan bäri kösenli, halk kösenli. Inni şu günü şo ýerde bir ulwak waka we hadise bolup geçdi. Bizim pikirimizçe inni durulşar, inni uruşlar durulur, inni diplomatik ýa-ni gepleşikler geçer. Döwletin içindäki hemme güýçler, opozisiýon güýçler, radikal güýçler, musulman güýçler, Türkiýany ýa-ni Türkiýe bolup gelýän Kürt güýçler, Kürdistan güýçleri, Iran bolup gelýän o güýçler. Indi o ýerde öňkü diktaturany saklap gelýän, şu zulüm saklap gelýän zulüm gitdi. Näme boldy? Ýa-ni Başar Asad bilen diýermi ölümi belli Bazıda samolyot binip yani Russiyan bazasına gidecek olup şu yolu aldı. Ondan sonra yol çalıştı. Yani uçuş yolu çalıştı da radardan gitti. Bu topar çeşmeler göre şu yerde raket şunu vurdu samolyot niye yaptılar? Bir topar seyişleri göre şolur yani Başar Rusya kabul etmedi. Başka devlete gitti. Bellisi yok. Bu belli olarak bir günün yani hazır. Hem de dünya şol Siriýanyň daşyna, Siriýa döwletiniň içindäki bolýan wakalar we Siriýa döwletiniň wakalary dünýä näme täsir etmegine, ýa-ni hemme analitikler, siýasat analitikler, ykdysat analitikler we döwletleriň ýolbaşçylary häzir şol wakanyň üstünde. Şol waka häzir bütün dünýä powestkasyna aldy. Muhammed ağa, men bir kan video görüp adam şu ýepleşe geçelim. Yine hormatly vatandaşlar, berip teripseňiz. Российская армия сообщила офицерам о падении режима президента Башара Асада. Об этом сообщает Reuters со ссылкой на неназванного сирийского офицера. Позже о падении режима Асада объявили по государственному телевидению. Тем временем сообщается, что самолет президента Сирии Башара Асада покинул Дамаск. Воздушное судно летело в неизвестном направлении, а затем исчезло с радаров. Об этом свидетельствуют данные сервиса Flight Radar 24. Причина исчезновения судна и был ли на борту Башар Асад, неизвестно. Журналист Барак Равид сообщает, что Башар Асад покинул Дамаск около полуночи и отправился на российскую военную базу в Сирии. Он добавил, что Асад намеревался вылететь в Москву, однако пока непонятно, покинул ли он Сирию. Официальных комментариев до сих пор не было. В СМИ появляется информация о том, что якобы самолет с Башаром Асадом на борту могли сбить. По словам местных жителей, перед крушением самолета они слышали запуск зенитных ракет с ближайшей военной базы, где, по слухам, размещаются средства ПВО. Известно, что повстанцы взяли под контроль столицу Сирии Дамаск. На улицах города слышны выстрелы, из тюрем освобождают заключенных. Также повстанцы взяли под свой контроль еще один крупный город Хомс.
Сообщается, что повстанцы уже во дворце президента Сирии и в генштабе страны. Недавно лидер сирийских повстанцев раскрыл цель их революции. Он заявил, что они хотят свергнуть режим лидера Сирии Башара Асада и построить новую Сирию. Тем временем армия Израиля развернула силы в буферной зоне и еще в нескольких местах. Как сообщили Цахал, Израиль не вмешивается во внутренние события в Сирии, и цель страны – защитить свои границы и гражданское население от возможного проникновения. Muhimda, video komentar verseniz, bir necha o'yin uchunni, bukvalno, ya'ni bir necha o'yin uchunni birdan devletde o'zgarishlar bo'lib, ya'ni hareketler rejim yıkıldı. 1971 yıldan gelen rejim 5 yıl içinde yıkıldı. Siz şuna bir baka verip verdiniz. Gözde Murada men birinchiden bütün Suriye halkını kutlayacakmışım. Ulu yeniş da şu, ulu yeniş. Suriye halkı ören köfenini. Ola 2011 yıl öz yurdunu siyasi ütköşükler girizmek niyeti bilen köşe çıktılar. Şol Tunes'te Bahar Arap Bahar deyip revolüsiyada siyasi hareketle de başladı, parakatçılıklı. Şol neticesinde ola da şondan ruh alıp, ola da öz yurdunaki dolandırıp duran cinayetkarlar, diktatörler ayıracak olup parakatçılıklı köşe çıktılar. Yöne Başar Asad öz gücüne dayanıp halkın fikrini eskermeni, ola bilen gepleşe geçmek niyetini etmeni, olan karşısına gidip 300 minden ta 500 min adama çelin kırdı. Olan İran'ın, bu Orfiyad'ın bu işleri bilenem, ola da 2 yıldan son koşuşturacağım. Onu da halk görüştü yöne, eyyem yurt radikallaştı. Haçanam hükümet yara kalıp halkının önüne dursa, şu öne çıkan adamla aktivistli onun çaresi, ola da yara kalmalı oluyor. Haçanam bir yurdun içinde halk eline yara kalıp başlasa, o da türlü yerden terörizm, fundamentalistler yakınlaşıp, şoları koşuluşup, şöyle bilen yurdu bulaştırıyor. O zaman şulan karşısında da yende güç ulanacak olup Başar Asad İran çağırdı, Ortaya da çağırdı. Güç bilen yine de öz hükümetini eline aldı da teröristlerden dinlik enne deyip ol beğenip yine de şol 4 yıl meşgulüne ve de 2014 yılda ta şuna çeldi. Şöyle bilen gepleşmeye derek bar toparla bilen. Gepleşmeye derek onları eskermeni yine de öz gücüne dayanıp öz diktatörçülük metodi bilen yurt dolandırıp başladı. Yoksa vakt bağdı Başar Asad önkü yanlışlarını bilip bar toparla bilen gepleşip yurdun içinde hemme halkın pristavitiller devlette bolor yana hükümet dolandırılıyordu. Yani öz gücüne dayanan için beylikleri etkermediği için şunem şu belada üstüne başına geldi. İnniştada neyse zatmam burada bende. Şu hareket 10 yılın devamında bütün 54 yılla oturan devleti dargattı. İran'da da Orfiyattu, İran'ı. Bunun duruşan şolun bayanına bazılardı içinde. Orfiyat'ın bütün plodu doğuşutada bayanına bazılar samolyotlardı. İran'ın 20-30 tane bazısı Zeynepiyuniye, Fatimiye armiyası içindedir. Yani 10 günün içinde yani dargadı, think gittiler hemen. Bu da şol hareketi başlardan sanı köplüğü de hükümetin çürüklüğü. Hükümetin halkın içinde hiç illi ornun yokluğu, anamdan dolu düşönlüğü. Armiyeti bolsa da pul alıp duran, şonu işlep duran adamla da olsa ruhsuz,
Ola da halkın grajdanı, ola da şu yurdun adamı, ola da görüp oti, halkın nerede saklayan. Halk şehirlerde korkup sesin çıkarmanı görenen bolsa, içleri ot. Sebebi çağalar türmede yatı. Sebebi 14 milyon Suriyeli daşar yurtta kösenip böyle. Yurtlarını taşlak giden 7 milyon yurt taşlak giden yine 7 milyon kolay lagerlarda yaşap böyle. Hem çadırlarda yaşap böyle. Şunun hemmesinin karnaşları, doğulları beyleki şehirlerde. Şunun için bir az topor hareketin başlayıp hareket edenden son ola da öz içinden, şehirlerin içinden turup ruhtan düşen saldatla da yararlarını taşlap eşiklerini çalışıp kaçıp kayıp. Şu sebepten Mınyana hükümeti hiç kim saklap bilmiyor. İnne şu da yine bir mesele üstüne durup geçmelidir. Önkü kollayan güçlü de inni yok. Ortaya Ukrayna meselesi bilen meşgul, İran molda öz meselesi bilen, Suriye'de, Livan'ı, polnası İran'ın armiyası, Hezbollah dargadı, Hamas dolu dargadı, İran'ın öz içine, İran'ın prezidenti kıyırıp ağırlayıp vereni var ki, İslenlik pulda tutanlar diye çüren, hiç de edip olana, pulumuz yok, pul vermeyene şunları. Aylıkları vermeyene pulumuz yok. Daykarlardan buğdaylarını alıp, buğdaylarını tölemeye pulumuz yok. Şun yanak yardıydı, ki Saddam, Bashar Esed, öz daşarkı kolluğun, yani şunu saklap duran, güçlü ayrılığından son, o zaman yankı asarlı, yani önemli yaş olan hareketi bütün halkın kollamağına münasip olup iyiliğinden şehirleri. Hiç şimdi karşılığım görkeden aklı. İyiliğinden şehirler derga Bashar Esed kaçıp gitmeli. Ben eğer şunu medep oldum. Yine men bir material okap bereyim. Hurmatly vatandaşlar, bir analitik kesgit ya şunu katı doğru aytıp geçiyor. O analitikın BBC hopsulup haber çıktı. Frank Gardiner'in derneği boyunca Libya'daki Muammar Kaddafi, Tunis'taki Ben Ali, Yemen'deki Ali Abdullah Saleh, Mısır'daki Hosni Mübarek, hazırki vaqtda Suriye'de Bashar al-Said bular 2011 yılda Arap Bahar diyen demonstrasyonun tarafından diktatör deyip adlandırılan Esternaqin Gündoğor'un ehli hükümdarları Arap Bahar'ın değerli eğitim ABŞ'nin pidası olan Yokorki Saddam Hüseyin bilen bilelikte tarih kitabına boğuşulan geçmişe öğürlü. O demek ne hemen? Meşhur diktatörü Arap Bahar başlarına, yani demonstrantlar, bir topar halklar Arap Bahar'ın başlarına en sonkusu Bashar Asad'dı. İndi şoňam ýanky bellisi boldy, indi şol Arap Baharı bu tordy. Öz ýanky reformalaryna, öz alaatlaryna Arap döwletler, ýanky Arap Baharyna çykan demonstrantlar 2017-nji ýylda häzir indi 14 ýyldan soň, ýani 13 ýyldan soň şol tolkun demonstrasiýa edilen tolkun indi tordy ýani. Ine Garşıkanın arasında dine Bahreyn Şafi, Hamad, Beylikler Yali, İnkılap Respublikası değerli Arap monarkiyasını yollaşıp ediyen sebepli değil kaldı. Şu devletlerin arasında yani Bahreyn Şafi, Hamad, Beylikler Yali kutormadı. Neyemçi sebebi o monarkiya devleti oldu ve şu yerde öldü, yani bir topar kararlar kabul etti, reformlar kabul etti ve demonstrantlar dinledi. Şeyle hem egilişik edilenlerini ve halkar hukukçular tarafından teklif edilen käbir reformlara razı bolunmagy sebäpli 2011-nji ýylda maňa Siriýanyň ýolundan gidip, men Siriýanyň ýolundan gidip bilerdim. Ýöne muňa derek olan taraplaryny dinledim, ýani demonstrantlaryň taraplaryny dinledim, reformlar geçirdim ve ýurtda parahatly saklap bildim diýip aýtdy. Ine ýani Muhammed Aga'nın diýişýäli şular ýa döwletler ýani halka karşı polisi emhimen kaldırıp bundan beter represiya edip bundan beter gyzyp häzir Türkmenistan'da edip şol ýagdaý öýünden çykar ýalylar.
adamlar kapyny gulplap oturýarlar. Tähin çykdan polisler emhemeler daş töwerinde hemme zatdan gorkýarlar we halkyň ýa-ni azatyny doly ýatyrdylar. Hemme zat waýny polojeniýaly etdiler, hatça Türkmenistan demokratik döwlet gülýaly arkada gezip ýör, ýa-ni ýygnaklar Muhammed Peýgamberi utondup ýör, eden işlerini ýa-ni öz baha berip oňa ýaşul at diýip ýör, bir samsyk hereketlerini edip ýör. Ýöne Türkmenistanyň içinde bir topor ýa-ni revolýusiýon ýagdaýy tetiklendirýän, amaly aşyrylýan zatlar eýem geçip ýör. Ine egerde häzirki moment Serdar Berdimuhamedow indi Gurbanla gözüňde tutmaly sebäbi ola bir haramzada, ganhor, watanymyzy, döwletimizi basyp alyp Türkmenistany izgoýa öwüren adam, ýani Türkmenistan bütün dünýäde demirik kara edip öwüren adam. Gurban Berdimuhamedow oňa aklam ýok. Muň ýani bu toran narkoman triýeki, onu dinlemeli merekkel. Kimin milli lideri bellisi ýok. Takyjan taşlyýankyny bilet tirýerçip triýe gurup duran adamy ýa-da öz ýerenleriniň milli liderimi, oňa milli lider däl eken olam taşlady. Bu bir dönük, watan dönügi, Putinin iti Gurban Berdimuhamedow. Inni Serdar Berdimuhamedowda şans var. Opozisiýany Türkmenistana girmek ve opozisiýa bilen oturup Türkmenistan döwletiniň ösüşini kesiplemek. Oturup plan çekip her kim öz pikirini aýdyp agdy birlikde Türkmenistan Siriýa öwürmen, Türkmenistan grajna uruşuna öwürmen, Türkmenistany pytratman, sebäbi bir tarapdan Eýran göz gözerup dur, ýa-ni Ahal welaýaty bilen Balkanyň bir töweregini aljak bolup, Maryň bir töweregini aljak bolup, beýlik tarapdan Özbegistan göz gözerup dur, Lewap, Daşow welaýatlaryny aljak bolup, Türkmenistan pytra bilýär. Şol häzirki moment Türkmenistanyň içinde güýç hökmüne Serdar Berdimuhamedow gidip dur. Ýöne gysga wagtda şu güýç ýykylýar. Eger şu ýykylmaka halka, halkyň agzalaryna opozisiýa teklip edip, "Benim üýşeriň bir netije gelenin" diýip bir akylly hereket etse, Türkmenistany, ýene şu Bahreýnyň şahsy ýaly bir topor geljek betbahçylykdan gyraýyp bilýär we özüni taryhyna bilýär. Egerde şo bolmasa, şoň bu torjogy ýa-ni Başar Asad ýaly guturar. Sebäbi häzir Merkez Aziýada revolýusiýa başlap atýar. Birinji Türkmenistanyň başlaýar. Ananyň. Ine ýagdaýlar şeýle. Muhammed ağa, bizim ikinci videonu göreli. Men size bir ikinci videonu görkezeyim. Мы же понимаем, почему в Сирии война. Если мы там не будем подавлять оппозицию Башару Асаду, завтра вся арабская нефть и газ придут в Европу, у нас ничего покупать не будут. Если бы Россия не вошла туда и не удержала режим Башара Асада, то уже сегодня бы стоял очень остро вопрос выживания российского бюджета. Потому что... Yine Muhammed ağa, biz öňkü gezekde aýdyp geçdik-de, näçe Siriýede uruş bolupdy, näçe bir topar döwletler girip öz ýanky täsirlerini edýärler, öz intereslerini goraýarlar, näçe bolupdy diýip guruluşdyk. Yine biz aýdypdyk bizim versiýamyzda, yine şol ýerde Arap döwletleriniň, baý döwletleriniň, Arap ýani TV baý döwletleriniň Ýewropa tarap bir topar turlar geçmeli we Ýewropada ýani enerji resurslar diýerde şolar ardan bolup şöyle Arap döwletleri satmazdy. Ýöne Rossiýa şol ýerde uruşy başga bir derejege geçirip raketalaryny eltip, adamlar bombardarap, şöýden turba geçirmedi ýaly, şo ýerni parahat döwlet däl ýani her wagt uruşup duran döwlet emeli getirdi diýär. Başar Asad söz berdi, hiç il turbalar geçmedi. Rossiya öz gadyny satar Ýewropa, şu men döwletinden geçmedi. Yani şoň üçin gollady we şol wakalar boldy. Inni situasiýa ütköýär, inni ýani şo ýerden egerde şo döwlet, Siriýa döwlet parahatlygy işte bir topar turbalar geçer, Rossiýanyň istoçnygy, ýani gelýän pul finansiýerowaniýaty
Inni önküýal bolmady. Te ol gazy $3.000, $3.800 çelli 1000 kubometrini galdyrdy. Te başga alternatif bolmady, monopoli bolan galdyryp bildi. Inni o günler geçti. Rossiýanyň ýagdaýy, ekonomik ýagdaýy gatyp eteler. Tebe eger şu projektler başlasa, onu Rossiýanyň geleceği gaty ýanky erbet. Diňe demokratiýanyň üstünden özöşkler edämese, ýani tehnologiýalar geçirip, ýani durnukly ýuridiski kanunlar, durnukly ekonomik syýasat kanunlar kabul edip, sosial kanunlar kabul edip ýüremese, başga ýol ýok. Öňküýan diktatorlyk edip, TV-galypdan satyp, bütün dünýäde onu ýanky o ýerde ot açyp, o ýerde uruş açyp, o ýerde gorkulyp, o ýerde Türkmenistany ve Merkezi Aziýany saklap, baglap, hiç saat ettirmeyen, azatlığı çıkartman halklarını inni ol oyunlar bolmaýar. Inni Rossiýa ağır bunu girip başladı. Rossiýa geopolitik oyunçu ýaly nimeden, sahnadan ýönököy bir oyunça geldi. Tebebi Ukrainada eger uturuşun dowam etse, mundan beter bolar. Gelin ýyndyrýanym. Воюют там 3 газовые трубы. Катар, открыты были самые крупные мировые запасы газа, 51 триллион, там 50 миллиардов тонн конденсата, 2/3. Это резко сократило нашу долю на рынке газа. Да. Ну и Иран 1/3 получил. Это огромный запас. И первый маршрут, который стали прокладывать, это в Европу. И прокладывать через... C'est la cata sur vos sols? Aspirez en profondeur avec le nouveau Roventa X-Force Flex, fabriqué en France. территорию Сирии и в Турцию, где Турция становилась оператором поставки газа. Но для этого надо было Россию выдавливать. Пожалуйста, Украина. Шли в сирийский конфликт, чтобы обеспечить сбыт «Газпрома», я правильно? Ну и до выживания своих. Да. Пенсия, которую вы так беспокоитесь. При чем здесь Россия-то? Зиганутый военорг Сладков задается резонным... Yine şuraya video emire geldi. Rusya'nın öyle çıkardı. Biz egerde uruşmasak bizim geleceğimiz yoktu. Yani video bakıyordu. Muhammed Ağa. Siz şu videoya bir komentar verseniz. Gönde Murada dünya 21. asırda ütgedi. Inni önkü o 20. asırın siyasatı vardı. Nerede neft bolsa barıp şu tayını almalı, özün çıkarmalı, özün ekitmeli. Zabıtta onu yana taktikte yok. Inni zabıt şuna yetti. Ve de bütün koloniyaları var. Mesela Angliya seyret, India'dan, Bangladeş, şuraya yollamak hemmesine öz başlıklarını verdi. Barın bol. Yönü ara katnaşlarını sakladı. Inni Avrupa koşunu uğradı. O tadı özler barıp kampanyalar yer kadal nefte alacak olana, gaz alacak olana. Bula inni başka esasda öz behfitlerini görüyor. Getirin, ben satın alayım. Bak öz yurdunuz paraka dedim, biz gelin bize satın. Reynişliği bahavilen bize satın. Orsiyet şundan hayırlanıp, orsiyet demet ya, orsiyet yurtları Avrupa karşı edip, diktatör rejimlerini taklap, özü şolun dağdan alıp Avrupa satacak oluyor. Öyle ayda oturan dağıtları. Orsiyet'in interesi şunla, hem diktatörleri saklamak için pulunu alıyor, hem onları direkt öz dağdan Avrupa satmak bilen, onun arasında Avrupa bilen dolu keşik oluyor, özü Avrupa bilen sevda aratnaşa girecek oluyor. Bu Orsiyet'in siyaseti şundan ibaret. Şol için Allah murat dol propaganda edip oturandır. Değil mi? Bula Anglo-Saksonlu, Siriyanı kollap yedi, Başar Asad'ı. Nerede diktatör olsa şolor kolluyor. Zabıt, zabıt eyyem suçnastını ütkedi. Önkü yana 20. asırdaki yana Amerika elini yok. Amerika bütün dünyada işleyen, bütün dünyanın adamları Amerikan kazanayan pulunun kampanyalarını, ünlü oturan yerinden aksiyelerini satın alıp şunun göreyen peydalarını görüp biliyor. Şimdi ben Suriye meselesine gelecek olayım Murada. Alo, Murada. Suriye meselesine. Geplerin mi?
Aydın. Suriye Yok, meselesinde bizde vatandaşlar işte Muhammed abi sözünü öğren, bir Siriyan epizodunu görkezeyim. Ondan Aha, sonra devam buyur. edelim. Bir zaman. Divan etişi bir Ava. Başar Esad'ın 54 yılla divan etse aha şu. Vatandaşlar teredim ve 10 içinde dargadı. 54 yılla bana 50'leri bilecek yoktur. Hiç bana da diye bilmiyorum. Men sizin Hudayınız deyip birenim. Ola divan etsi. Köçede gidip biren yaş oğlunla öyünün içinde onunla. Turatını, namusunu, vicdanını Başar Esad'ın defelak geçiyor. Teredim ola. Men arkamda Rusya var, Erdar, onu oturmuş otada oturun, o vaklayınca da attır. Ten, ecen ayalın, çağılın üstünden defelak eder. Şu köçede adım katap etmeyenlerin, şunun üstünden defelak geleceklerdir. Şunu berk yadımda takmayanlık. Şol için biz şunu görket yaktama. Şu atton ort. Ol heykelleri, bütün koyun heykellerin, turatlarını onun içine ayağın aşağına koyup defilediler. Senin inni karnaşlarına nire açıplarım kadiyan. Sen çağalan nire gidip biler. Nirde nimet yani dünyanın hiç haberi yok. Dünyanın 54 yılda hüküm troni inni adamla tafvilena koydu. Самолет с Асадом мог быть сбит российской ракетой. Ил-76, на котором предположительно находился Башар, на высоте 500 Haramdağda bağlığını bağlamam. Hükümetin içindeki işlerle. Lideri haramdağda bağlığını bağlamam. 10 içinde senin bar kazananca pulunuz, bar avrayı deyip görününüz. Ay men aydımcı, men eheleke MMM şampiyonu, men falanım deyip bokunu deyip görmem. Şu haramdağda yakınlaşma. Şon ıkbalı bilenem. Başar Esad'ın ıkbalı yana, Berdi Muhammed'in ıkbalı bilenem. Sizin bar eden dağıtlarınız kutulur. Halk sizi gözlep, yerin aşağına girdiğinizden taparlı. Ola Başar Esad tapışılır yani. Şol için kendi dilini de açıp oturma. Bu haramdağda ay para taklaya, eğitye, beytye deyip yurdu. Şuna ıkbalınız bağlama. резко развернулся и пропал в 5:39 утра. Эксперты считают, что самолет был сбит, но у повстанцев нет систем ПВО, а их присутствие в прибрежных районах минимально. Şu birinci televizyondan abyavi edişlerini yenişleri. Murat, böyle yaş oğlullah. Şu bizim aktivistlerimiz, gödevine getirin, bizim aktivistlerimiz Türkmen televizyonu alıp revolüsyon, yengenini ilan edişleri şu. Gözünü de getirin. Şundan bolacaktır. Şu bir hakikattir. Günün doğuşu yanak bir hakikattir şu. Görün bizim kahraman ayarlımız, kahraman kıydılımız, kahraman aktivistlerimiz Aşkabad'a gelip Berdi Muhammed'in heykelinin üstünde defelek geleceklerdir. Maşinlerini, garajda koyan maşinlerini şehittir bizim kahramanlığımız halka tavşıracaklarını gödevine getirin. Şunu yalagan bolur. Hükmenen bolur. Yine Muhammed Ağa şuraya yağday diktatörler fikir edip yine ben ömürlük geldim men oğlum ertir kuvun yine Kerim ol tayarlan bu skameza basmaydı. Bu konu yiyelim. Bu konu yiyelim. Ömürlük geldik deyip 4 gününü bir devlet yıkılıyor. Kurbanını koruyacak yok. Yine ahranın içinde de oğlanlarının gülüşmüyor. Koruyacak yok. Şu adamlar kalsa öğünü tutup etkiyat yani. Polisler yine düğün görüştü polisler ne mi diye. Biz diye halk kalsın ya bizim yağdadık biz başka edere işimiz yok diye. Biz ne mi biznesmen bolup bilem yok. Telekeçi bolup bilem yok. Yankı federal kazanıp bilem yok. Biz ne mi etmeli? Biz Türkiye'ye gidip işlep bilem yok. Biz ne mi biliyoruz? Biz yine polislik biliyoruz. Polislik yemeğini ondan halk açık talap durmuşumuz kovuluştu ya. Ondan bir süper yaşamda yok diye. Gelin çalışalım şu tehil adamlar kalsa yıkılıyor. Şu bizim sizin bilen ahranası, MVD'nin işgalleri, emhimeler gürlep yatıyor. Dine bizim halkımızın ayrıtlı yardımı kaldı. Yine şu yakdaya Türkmenistan geldi. Kurbanı Berdi Muhammed şondan kaçıpıyor. Şondan işe gelende ikisi bile gelen ok. Bir gelse bir öydü yatıyor. Bir daşarılırsa beylek düğüle saklapıyor. Kork yalar. Hiç vakt ne yapacak ikinciyi getirdi. Kurban Berdi Muhammed. Yadınızda olsa 2022 yılda
15 sentyabrda biz ılan etdik. Yani protesti. Biz alyadık şunu. Kaçıp gitti de oğlunu derrol getirip yani Useyin'e getirdi. İnni 2 olup 2 kelleli prezident boldular bunu. Gurbanul kaçtı. Gurbanul politikski trup. Bunu mun diyen zatlar bütün dünyada gülkünç. Bunu Türkmenistan içinde hemme halk yığreniye. Ya nakı işgallerim yığreniye. Kabinet minister doğru yığreniye. Söğüyeler şunu. Söğmeyen yok şunu. Şuraya öyle milli lider deyip iki gerek yani medal alıp bir ganhor hükümete gelenine birini öldürüp gelip yani devlet yoldaşını öldürüp onun günahı köp niyazın yönü onu öldürmeyen hakkı yok. Şuna mı öldürüp devleti basıp alıp şu güne getirip Türkmenistan'ı. Siriyan'ı kime diye? Kime diye? Eğer de reformları eden mi olsa, opozisyon saklayan mı olsa, halk bilen işleşen mi olsa, halkın aladını çözen mi olsa, şu güne gelmedik mi? Biz şu güne geldik. Neyem çip? Şu güne neye geldik? Şu güne halk grupları öğününü otuyor. Daşar çıkardan oklar. Tekel daşar çıktı, kork gelir. Şu yal parahatlık bir de gerek gel. Bir de normal parahatlık gerek. Özbekistan yalı, Kazakistan yalı, başka devletler yalı parahatlık gerek. Arkayın daşına çıkacak, arkayın gelecek, arkayın karınlaşımla sadakalar edecek. MHM polis gelip 9'da yapmalı, ayın hemme dağıtları, hakkınız yok, rahat yemerler. Biz arkayın yaşayacak, yaşak geliyordu. Neyemi Türkmen'in öyle ginati de diye. Putin'in kulu olup, Putin'e satılıp. Biz şu hatlardan çıkmalı, vakti geldi. Şunun için ben Türkmen halkını yüzlerine Elayta'da ahal, Aşkabat şehirindeki orunları yüzlerine. Vakti geldi. Biz şunu alyans, inanın. Siz şehir kıyımlısanız bizim giriyat içine. Alyans şunu. Köp tat gerek gel. Bütün dünya bizi koğurlar, inanın. Bütün dünya, söyledim, Siriya neler koğurluyor? Bütün dünya koğurluyor. Ne şekilde alsa da zulmü yıktılar. Yine bütün dünya koğurluyor. Yine ben size o kap vereyim, bütün dünyanın yankı aydanda atlarına o kap vereyim. Там мог быть сбит российский. Yine, избранный президент США Дональд Трамп не diye. Асада больше нет. Он сбежал из своей страны. Его защитница Россия во главе с Владимиром Путиным больше не заинтересована в его защите. Президент Франции. Варварское государство пало. Наконец, я хочу отдать должное сирийскому народу, его смелости и терпению. В этот неопределенный момент я хочу пожелать им мира, свободы и единства. Канцлер Германии Олаф Шольц. Башар Асад жестоко угнетал людей. На его совести бесчисленное множество человеческих жизней. Он вынудил очень многих бежать. Многие из этих людей прибыли в Германию. Заместитель премьер-министра Великобритании Анджела Рейнер. Диктатура и терроризм создают проблемы для народа Сирии, который и так уже много пережил, а также дестабилизирует регион. Вот почему нам необходимо политическое решение, где правительство будет действовать в интересах сирийского народа. Yine öğeler diye bir de şu dağıtlar çözülmeli. Hem de dağıtlar siyasi adayda halkın üstüyle çözülmeli. Buraya bir tohum alıp bütün halkı kısıp gürgül Türkmenler Daşöğür'de gidiyorlar. Daşöğür'de 15-16 yıllık doğum anlaşını görmeyeler. Kevat işlep vaktlaram yok. İnataları yok oluyorlar Türkmenistan'a. Uğlap, yastığı uğlap, giyecelerine kuşuşup bilmeyen uğlap yiyorlar. Kim etti şunu? Opozisyon etti mi şunu? Yok. Kurban verdim Hamed etti. Şu durmuşa getirdi halkı. Şun vaktin mi geldi? Allah'ın önüne, bizim önümüzde cevap vermeni. Muhammed abi, haydi. Murad ağa, men Siriye meselesinde bir neçe belirleyecek dağdım var. Şoları ruhsat versen. Aydın. Ve şu birinciden belirleyecek dağdım şu atkı herki topor. Şol Cephetel Nesrel Şam diyani ön Bin Laden'ın toporundan, Al-Qaeda'nın toporundan çıkan. Yaş oğlun şoğa koşuluşya, şola bilen işleşya, ondan 5 yıl türmede olya Irak'ta. Son Daeshilere, ISIS'lere koşuluşya. Ondan son özü onlardan ayrılıp, hadir öz teorine yaş oğlanları yığınaya. Ve şu atlım, şun hareketi şu onun içinde bir kovdadı verkedi, bir arası olan
öz yurdunu halat etjek bolup, yurtdy ütgeşip girijek bolup, başga yol tapman alkada goşulşan. Özem dünkü CNN bilen interviewsyny aýtýaşam. Men ýaş oglan yurdumy ütgeşip goşulşdym. Şo dogry mukadip, ola bilen oňuşmadym, gördüm olan ýol dogryda. Soňa nemelere o döredi, olara goşulşdym. Ýöne men olan jinayetine de goşulşama. Hatya Amerika meni terörist dip 10 milyon dolarım şo kelletine bayrak bellen Amerika ýöne men ütgedim diye. Men inni öňküde, men inni gördüm. İslam devletini kurjak bolama. Men bütün halkym geldi, şu halkym şu ýurda eýe çykmaly. Goňşy devletler bilen dogullyk ara gatnaşyk açmaly. Ýurdun içindäki ýaşaýanlar Ermeni bolsun, Arap bolsun, Kürt bolsun, Türkmen bolsun, Hristiyan bolsun, dinlerine bağlısız, hemmeti şu yurdun dolandırışına den derecede katnaşmalı. Biz bir azat demokratik devlet kurmagyň niyeti bilen öňe çykdyk diye. Şol üçin dünya bilen bizim dawamyz ýok diye. Görýänmi nähili? Bir ýurdy parahatçylykly ütgeçjek bolsam, ideologiýany goşmaly. Şu prinsipim şolaglan saklap gelmedi. Belki toňneçelenim esdir. Siriýe hereketine näçe dat şu atlam goşulşy Kürtle aktiv nemedi boldy. Bir tofor Siriýe armiýasynyň ofitserleri aswabaditini armiýa nemedi Siriýe dip döredilen olan hemmesi bir demokratik nemeli güýçli bir gapdalyny häzirem Daesh ile wa çöllüň içinde gezip berer. Şol üçin ondan soň gene de bir bolajak problemalar biri Başar Asad'ın degişli taýpasy şiileri. Şola bilen näme etmeli. Indi görün men ýaňy Berdimuhammedin tohumyny aýtjak bolýar. Görün bir haramdada 54 ýyllap şöyle begenip geldi. Bizim taýpamyz, bizim nemämiz hökümet dolandyrýar. Indi şun kun näýli derejege geldi. Şolar New Dop ýagdaýda goýdular. Özlere gaçyp gitdi. Akalan kim? Şolong tohum tişleri. Indi şolary hökümete getirmeklik bir ulu problema. Ýöne söz berdiler bula etjek dip. Bula gowulan çyn şey diye. Ýöne halk gahar gadaýmynte. Şolong hemmesini garlýar. Men şol çyn aýtýan Ferdar şuň kret öz çağan aladysyny etýän bolsaň aýaňy dirap durma. Siyasi reformalar geçir. Şert düret agat taýlaw geçirmegine. Kakan aýyr diýär. Inni şutadan bizim oglanlarymyzyň netije çykarmasynda nämeden ibarat? Dini siyasata goşmaly. Şunu aýyrmaly. Hawa men mu'takip, men musulman, anamma, rudamy nämem tutýar. Ýöne siyasat goşullygy dini daýlady. Öz etigadyny buladyň biderek zatlary. Şol üçin etigadyň arasy saklajak bolsaň dini goşma. Ýurt şu taýdaky ýaşaýan adamdan kyn. Indi gene ştada bir mesele şu meseleden öwrenmeli. Şular baralda derro türmeleri boşaltdylar. Türmelerden müňlerçe adamlary çykardylar. Görün watandaşlar. Halk garaşy oty. Şu Türkmenistan türmesindäki ýatanlar hemmesi bilýär. Şu taýda hökümet ýol başçylary şu Türkmenistan öz başlyk bolandan bäri türmelerde ýatyrlar. Ýol başçylar hemmesi ýaty. Şolaň hemmesiniň garnaşy bar. Şolaň hemmesiň bir amatly wagtda garaşy otyrlar. Haçan halk hereket edişür, bizim goşulşyp öz howplardy, garnaşlamy türmeden boşadylar. Şol üçin türmede taklayan men bular dip begenip oturmasın. Türmedäkiler naumit bolmasın. Halk hareket etse sizin ikbalyňyzdan çözülýär. Türmedäki yatan adamdan howplarlarynyň ikbaly çözülýär. Olaň köpüsi aklanar, öz tohmynyň öwrüne. O hökümetin olara goýan günäsi aklanýar. Ola da arasda sahypa bilen durmuşyn başlar. Şol üçin türmedäkiler boşatmaklyk bizim esabi maksatlarymyzdan biri. Diktatorlar men ony tutup Türkiýeden pul satyny alyp Erdoğan'a pul berip alyp kaçdym. Hawa men şu bilen typarny pikir edip oturmadym. Şu taýdaky ýatanlaryň garnaşlary erti gün türmedäki boşatjak adamlardyr. Indi Murada yine de ştada ul meselelerden biri hiç bir devlet başka devlete dayanıp uzak durabilmeýär.
Şonan bilsinler. Hiç kim durabilmeye. Şonu durabilecek olsa Başar Asad dururdu. Manglaylara şoňa da buýanyp derrew ortaýa ılgap gitdi. Derrew halk şykaldy mı? Derrew ortaýa da Putinin ýanyna bardy. Putin samolyot bilen gaýtan gelip bir tofar şäherleriň içindäki adamlary gyrdy. Mostlar dargatdy. Bir tofar adam gyrgynlyga saldy. Bir tofar jaýlary bombard etdi. Ýani edi bilen dady bolmady. İrandan kaýyş etdi. İran bir tofar adamlarynyň hemme gyrlyp gaçyp gitdiler. Aglaşyp barýarlar İranlar. Ne İran, ne Ortiýet Siriýa geljeginde hiç rollar bolmady. Ola gaýtam Ortiýet halky bilen indi Siriýa halky duşman boldy. Görün diktatorlar näýili. Bir halky başga halk bilen duşman etgenler. Şol üçin diktator sen ýurdun dolandyrsa bütün halky şolu başga goňşy halklar bilen hem duşman etýär. Şundan hem habardar. Eger biz ýurdumyz diktator döwlet bolsa, biz goňşular bilen hem duşman bolup bilýändir. Şular biz şolar bilen duşman etýär. Şu wagtda İranyň halkyny birinji şodup alan ýerleri goýa videolar bardyr. İranyň pasolstwasyny dargatdylar halk. Şu 30 ýyllap haramdadalan edeni işini kahar gadat bilen barıp şolun pasolstwalaryndan çykardylar şu. İranyň soldatlaryny tutup vurýarlar. Tebe başga hiç kim istat diýene şu nemele ýanky Cephetel Nusran Şam'ın agdalary nemelere Hristiýanlyk ýanyna barıp biz siz bilen işimiz ýokdur. Hemme dini däpdesturuňyzy ýerine ýetirip berin. Siz hem döwletiň dolandyryşyna gatnaşarsaňyz diýip şu tap barıp olara göwürlük berdiler. Hemmesine. Ýöne İranlylara diýmediler. Tebe İran şeýle bir şu halka gyrdy. Bir yara indi hemişelik olan yüreklerine galýar. Onu aýyrjak bolsam uly mohletli etmeli. İran'ın hükümeti ütgemeli. İran'ın täze hükümeti Siriýelerden ötünç soramaly. Edi bilen kömegini etmeli. Ta ýene de Siriýe halky bilen İran halky dost bolar ýa. Şol üçin halklara, milletlere biri bilen düşman etýän diktatorlardyr. Bilginiň şonu watandaşlar. Indi ýene bir mesele ştada aýtjak bolýar. Bizim hemme aktivistlerimize alman tejribemiz. Göde parahatçılıklı gittin, hükümete geçişten eýen Siriýelerden öwrenin. Bula endi yaran almaga mecbur boldular. Ýöne hükümetin içindäki işleyen adamlara dat diýmeli dällidiler. Hiç edaralara çolup olary yakma, otlama, öňkü hükümetin içindäki işleýänlere dat diýmen diýdi. Eýen şonu abýawid etdiler. Şolar gaýtam goran halk tarafı geçtiler. Bize kömek ettiler, ýurdumuzy dikeltmäge diýdiler. Eger şu prosesde şola gel kömek etdi, goşandyny goşsa, şolara hiç adam diýmeýärler. Yani buna geçişim aglan etýär şonu. Şonu eýem öňünden aýtdy. Şo terapden biz bilmeli. Eger ýurdumyzda parahatçylykly siýasy ütgeç geçirjek bolsak, hükümetin içindäki işleýärler halk bilen bolmalylar. Halka kömek etmeliler. Şu harekete koşuluşan aktivistler de kahar gazabyny koymalılar kenara. Muhammed ağa, men ine ýürünüşe çek bolýanman. Türkmenistanyň polis, MHM we armiýadaky işleýän ofitserler. Wagt geldi, egerde döwleti wagna bulaşdyrjak gel bolsaňyz, halk tarapyna geçip, öňe çykýan aktivist edi, öňe çykýan adamlara azar bermäň. Tutsaňyzam goýup, sebebi şular häzir galanna adamlar galyp, siz bar gyrar. Siz berde günäkär däl. Günäň esasy iýesi, günäň esasy ýa günäkär adam Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýadyňyzdan çykarma. Hiç bir mani ýok, absolutno. Öz-özünden hemme zat bolýar. Şoň üçin halka may berin. 33 ýyllap halky gyrkyp gezdiňiz. Bizim edermen oglanlarymyzy ýok etdiňiz. Gözleriniň otlaryny aldyňyz, ýitirmetdiňiz. Men ýadymda Aşgabatda 3-nji etajdan MHM nimetinden oglanlar bökýärdi. Çydaman sizin ýanky edýän şolary ýanky urup, öldürüp, ýanky tok tutup edýän işinde çydaman öýlerini böküp ýanky öldürýärdiler. Indi şu zatlar size garşy geler.
Tersine gelýär. Durmuş terede ýalylar. Tersine gelýär. Görürseňiz, köçede tutan ýerine öldürürler, urarlar. Ol serdaryň maşgalasyny, garyndaşlaryny gulnawatdan başlap köçede doğrarlar. Ananyň halkyň gaty ahar geldi. Wagt gelindi. Jogapkärçilik etmäne wagt geldi. Gelin şunu ýanky gan dökmän, arasaçylyk bilen, akyllyk bilen alalyň. Gelin birine karşı görüşmäli. Biz halk bolup utýas, on gitjek ýeri ýok. Ýöne sizin tarapyňyzda da adam ölmesin, bizim tarapymyzda da adam ölmesin. Şular ýestesne bolsun. Wagty geldi. Hiç bir döwletde diktator döwlet dolandyp bilen Putin ýykypdy. Şol iksan kezzaby vatan dönükleri gollayan adam yıkılıp yatıyor. Başkalaşları yok şunun. Şunun häzir eýsiz, hojoýunsyz iksan gul. Bunu hiç kim. Halk duraýsa ananyň birinji bilen masbag edip başlar. Bir türkmen halkyny gollaýasy. Öň gollamaz, öň gelip goşunlary nime dip goýup gyrk giderdi. Biz aýdyp gelýär, apşyky mümkinçilikler ulap gelýär. Olaryň gysga wagt köp durmaz, yıllap durmaz. Rossiya yıkılıp durka bir mümkinçiliğimiz var. Alamrat belirlek koy. Yine şunu biz etmesek bolmaýar. Şunun için häzir tijenmeli. Biz barıp türmedekiler boşalýar, hemmetini boşalýar. Adam ölür, manyak bolmasaň bolýar. Biz köp adamy reabilitasiýa ederiz. Hökümetdeki işleyen esasy, ganhorlary, esasy zat edýänleri biz suud ederiz. Egerde häzirden opozisiýa tarapyna işte hiç adam etmez. Halk geçip biler günäsini. Egerde soňuna çelli Gurbanulyny absurd edip dursalar, onu bular öz jezasyny alarlar. Yegenler bize diýir gerek. Hemme yegenleri. Olaryň baýlyklary Türkmenistan büdjetine gelmeli. Gurbanuly diýir gerek, Serdar diýir gerek. Olar Türkmenistanyň suwudyny önüne bütün dünýä görkezmeli, jogap bermeli. Näçe konstitusiýany ütkötdiler. Näçe halka garşy kanuny çykardylar. Näçe görkezme berdiler halka garşy. Jogap bermeli wagty geldi. Şoň üçin dolanjaklar dolanmaly, içindekiler bilmeli, daşy garşyp dur, biz barýas. Galyp başlan biz barýas. Birje kiçik adam aldy. Hemmemiz utýas, ananyň hemmemiz utýas. Utulan adam olmaz. Kim utular? Gurbanuly, Serdar, olaryň dogry garyndaşlary. Olaryň dogry garyndaşlaryň arasynda da bir edeplisi bar, ol zat diýmez. Ýöne esasy, ýanky merzawslary bir tutup alar. Dünýäniň hemme künjeginden ýa köwlep beşik gazmalar mota tutup alar. Wagty geldi. Tijenin ine men halka ýüzenýän Alaýtada Ahal welaýatyna ýaşaýan oğullarda Gämi, Äno, Gypçak, Ýaşlyk, Gökçe, Bawarak, ol nime Göktepe barýança hemme oğullarına Bagyr, ýanky hemme oğullar ýüzenýän. Aşgabatda barmaly, mesele çözmeli. Aşgabatda ýaşaýan oğullara, aýal maşgalary hemmetini ýüzenýän. Türmede oturan dogunarnaşyňyz bolsa häzir wagty geldi. Amnistiýa bolmaýar, biz amnistiýa diýär. Bular amnistiýa diňe pul nedýär? Biz şeýle ederiz hemmetini. Galmaly. Häzir dogunarnaşyň goramaly. Häzir watany goramaly. Wagty geldi. Şonuň üçin bu ýeňiş, şu diktatorun üstüne ýeňiş hemmeleri amatly. Hemmemiz utýas. Täze gözel durmuş bolýar. Hemme daşynaklar içine ýerýär bolly. Ine daşna gidip bul bolmalylar. İçinde bağ yaşar. Pullarımız bağ, baýlyklarymyz bağ. Bize diňe iksan kezza, ganhor, yol veren o. Galandat Gülýaly. Gülýaly oğlanlarımız var. Gülýaly oğlanlarımız var. Prezident bolup biljek, minister bolup biljek. Giýjek onu Türkmenistan öňe kyçak adamlar var. İçinde daşynlar. Näçe biz ulanmalylar şu zatlary? Näçe biz döwlet östürmeler? Kim olar? Ýadyňyzda bar 4 ýyl mundan olar. Gitara çalıp aydım yani kız vizda bolup gördü. Indi näme? Nira gillenjegini urdan oklar. İkisem. Ine 4 ýylda opozisiýa eden hali. Son moment geldi, final. Finala geldik. Inni turmaly. Näliklerden başlan,
Bir yerde başlan, köçübeklep başlan, biz barýar. Muhammed ağa yeni bir video okuyacak bolýan, şuna da göreli. Yeni Siriya, yeni de Başar Асад. Командование сирийской армии сообщило офицерам о падении режима президента Башара Асада. Об этом сообщает Reuters со ссылкой на неназванного сирийского офицера. Позже о падении режима Асада объявили по государственному телевидению. Тем временем сообщается, что самолет президента Сирии Башара Асада покинул Дамаск. Воздушное судно летело в неизвестном направлении, а затем исчезло с радаров. Yine şu videoda da ayyalar, beylik videoda da ayyalar Muhammed ağa, Başar Asad akvallarını, ne on durmuşu belli. O nereden olsa akvalyalar. O düşünüpler. Şunun için diktatörün gidilecek yeri yoktur. Gurbanlı Serdar, häzir sroçna, gatlyk tagyadayda. Serdar opozisiýany çağırıp, bir ılalaşa gelämese, muň ykbaly belli. Men hiç adet etmedim kıydılar. Men hiç kimi türmeye salamak, men hiç kimi öldürmek, o yalan. Hemme de kulüne edik gelen Serdar Berdi Muhammedov. Bir kovulyandır. Kararlar çıkaryan, vizalar koyan, Türkmenler daşına çıkmadıyalı ediyen, daşının içine gelmediyalı ediyen, daşına pasportlar çalışmayan, neymi kurbanlı mı ol? Serdar Berdi Muhammedov. Men kakam etti, onu kakam kul olsa, näme gelýän ol ýanky prezident. Özüň hiç başarmayan bolsaň, sen prigorit etdi de kakam. Bizde günah ýok. Çık şol poýdan. Näme işleýän? Atstavka gidip git. Daşna git atstavka edip. Ýok sen wezip edip durýarmyň. Jogapkärçilikden çekäýmen onu. Gönde Emranda, gönde men bir deňeşdirmek çok bolýan. Gönde Fransýada şu wagt teň oturan ýurdunda, otada revolütsiýa boldy. Häzir pravitelstvo gitti. Gönde halk islemedi. Didaveriye verdiler. Opozisiya. Premier minister ayırdılar. Gönde hiç kim ölmeden, hiç kim kösenmeden, hiç kim imigrasyada gitmedi, hiç kim kalklaşmalım demediler. İslemeyen gitti. Inni oturup täzeden taýlaw geçirmeliler ýene birde täzeden bir ýerini taýlamaly. Gönde ýurdun içinde problemi bolanda demokratik döwletler in üstünlükler nämeden bar sekreti halkın seslenmegi, halkın gahargadan koça çıkıp görkenmegi isteben ketelçiliği ýurdun içinde eken görkenýär. Şu bir adam ketellerine kelle ağrıya, yüreği ulaşya, ağracıda bilen temperatura gafalyan, halkın hareketem şu. Onu zor bilen askermetçilik etmek gerekke. Temperatura ayır. Ay sesin çıkarma, ağrına, bokunu yeme falan diye otursan, ol eyyem ölmel diyeceğim. Adamı. Bulam şeyle. Başar Asad halkın köçe çıkıp parakatçılıklı hareketini yatırıp doğru bilen kellesinde tayak bilen vurdu. Öden gitti ölümüne getirdi. Fransiya olsa şonda da problemi var. Halk narda, halkın bir böleği narda. Bir böleği radiyem olsun. Şon prosenle islemeyemiş hükümeti. O gitti. Giderine o tağızına möllerin akla başka yurdu imigrasya deyden ak, samolyot bilen kasvan giden ak, pullar oğurlayan giden ak çotadı. Kore'de, Yujni Kore'de. Prezidenti pervarod edecek oldu. Parlamento oturdu, karar çıkardı, çünkü ne doğru deyip, nemeni yatırdılar, armaya izne gitti, inni impeachment verip, ya kalmalı ederler, ya kalmalı, kim günahkar oldu, günahını da çeker. Hiçim kaçan ağam, öldüren ağam, yurdun içi bulaşan ağam. Ve de işlerini demokratik sistemada bar problemini parakatçılıklı çözüp buluyor. Esasi zat ne mi? Halkın seslenmeye ruhsat vermeli. Halk problemini aytmağa, şun öz oluşlu çözecek bolup etken hareketine ruhsat vermeli. Şolun döredilecek kuramalarına, partiyalarına ruhsat vermeli. Şunu versen, yurdun içinde islenlik problemini çözüp oluyor. Şol için vatanı söymeklik, yurdunu demokratik sistema geçirmeklik. Şol elsen, tem yurdunda parakatçılık üpçün etken, yurdun ösüşünü üpçün etken, yurdun grazdallarının canını koruyan, halkın kösemeyen siyasi hareketler için, yurtta ütköşlük girmek için. Suriye'de
şu da etmek için 500 bin adam kırıldı. Ve de neçe milyon adam köfenli daşarı yurtlar. Öz caylarında atlarını taşlak gelip. Şehirli duruşunu guyran edildi. Halkın içinde birbirine düşman ettiler. Hükümetin içindeki işleyen adamlar indi halkının önüne yüzsüz avray dönüştüler. İnne şonun ıkbal neyli olacağını şu meselenin için bilen belki represiye geçirerdi. Sen falan vakt men oğlum öldürdün, sen falan vakt men falan ettin, sen falan vakt falan ettin deyip represiye geçirmekleri. Şol için bir yurdu dargatyan diktatörler. Hazır Gruziye'de gidip oturuyorlar. Teredim Gruziye'de. Eğer ortaya haramdadalar gelip şuna koşuşmasa o yüz binlerce adam köşede gezip oturuyor. Parlamenti halkın tarafı bolsa, meseleni parakatçılık çözecek olsa, tədeden taylı geçirmeli bolluk oturdu. Yani ortaya ayağını dirab otursa, ortaya çotak adamları uğradıp kırdırsa, grajdanski uruş oluyor. Şol için biz aytyak, ortaya bütün dünyada problem. Eğer Putin meselesi dünya çözmese, İran bilen Putin'i, bula şun yanak yollu bilen diktatörler saklayacak oluyor. Şu ikisi gitmese dünya parakatçılıklı ösüş bolmaya. Şol için şu ikisini ayırmaklık dünyanın şunkun ulu problemalarının biri. Karamdağda Allah murat bolsa, şonu korak bütün zabıda ösüp barayan devletlere karşı propaganda edin. Ben ne için şunu aytayım? Ben Allah murat'ın düşmançılığım yok. Allah murat'ı kollap ben çıkışım ettim. Yani Allah murat şunkun esasi diktatörlan dili oluyor. Tayrak dili oluyor. Putin'in tayrak dili Türkmenlerin arasında oluyor. Ol diktatörle koy bolsun, şuna kail olun. Dünyanın hiç yerine kov devletim yok. Ne edecek olsanız yurdu bulaştırırsanız şol için hiç de etmen diye. Şuna çağırıyor adamı. Biz olsa yurdu bir eğer eğilinmedi, bulunmadı erti, kırınçılığı getiriyor. Şol için en kovsu şunkun parakatçılıklı yurdumuzda iyi çıkayım. İnni, burada ben yani kovdatlara ayıp başladım Berdi Muhammed'e. Ben Berdi Muhammed Serdar'a aytacak olayanlardım. Men onu Berdi Muhammed bilen işmiyor. O bir haramdada o eden cinayetlerine hükmen cevap vermeli. Sebep ol önkü prezidenti öldürüp geldi. Savuçasniklerini öldürdü. Türkmen halkının baylığını oğurladı. Putin'i oğurlap verdi. Şol için on belli bir cinayet işlerdi. O eden cinayetinin önüne cevap vermeli. Yani Serdar eğer şunkun öz çağalarının aladasını edip özünün aladasını edip öz yurduna şana bir parakatçılıklı ütmeyi koşancını koşacak olsa sırosunu etmeli dağıtları. Birinciden türmedeki yatarlar boşaltmalı. Ben ne için türmedekiler boşaltmalı? Bir hoş niyetlilik. Türkiye'den oğullar alıp giderleri var. Türkmenistan'ın içinde tutorları var. Ön hükümet içinde işler şu haramdağdalan tehirinin alıp barayan siyasetinin etinde bir tutur korrupsiya da edem olmağı mümkün. Şolun hemmesinden boşaltmalı. Elinden pulla boşalt. Bir hoş niyetlilik. Bir tutur günahsız bir direk yönkeme bilen şolun suç sistemasının günahsız bilen türmede olurum boşaltmalı. Şol için birinci etmeli vardı şey. İkinciden metbuat azatlığını hükmen ruh etmeli. O Türkmen televizyonundan dolu ütketmeli. Dünya haberini, yurdun içinde haberlerini dolu vermeli etmeli. Opozisyanı çağırmalı. Gelin Türkmenistan'ın içinde açık fikrini aydın. Öz pırlajenileriniz verin deyip şuna yol açmalı. Parlament taylovlarını hükmen yakınlıkta yolu koymalı. Öğünden hem mekşini atlaştırmalı. Beşinciden her oblastta, her Türkmenistan'ın her oblastında hükmen şu oblastının öz saveti olsun. Şu tadaki adamdan taylanayan savetlerini dörettin. O şu tayının dolandırışını her oblastın dolandırışını şolun öz ihtiyarını ver. Şolara belli bir derecede palnomoçya vermeli. Öz girdecilerinden öz yurduna tindirer yani.
Altıncı, daşarı yurttaki imigrantları hükmen Türkmenistan'a getirmeyene şert töretmeli. Türkmenistan'da olu işlep bilir yana. Häzirki etýän guruluşlaryň hemmesini yatırmaly. Iqtisadiyeti östürmek üçin yurtda şu guruluşa berjek pulny başga ulgamlara berip, başga ulumlar östürüp adamlara iş orlaryny döretmeli. Hükmani ýagdaýda Türkmenistan'da her oblastyň pristavitellerini yurdun dolandırışına atnaştırmalı. Häzir Başar Asad'ı görüp otyr. Öz tohum tijin nemedip, beýlekler hemmedatdan mahrum edip, ulu probleme dörüydü. Şu datla bolmar ýa-da her kim, her bir Türkmenistanly şu men yurdum, şu dolandırışyny çärjewliňem, daşowliňem, marliňem hemmesiniň haky bar diýer anandyrar ýa-da. Bir ýokary derejede bir sovet töretmeli, her oblastyň demesi şu taýda bolar ýa-da. Şodan etýän kararlarym döwlet dolandyrışyny täsir eder ýa-da. Parlamentda hemme vekil. Parlamentde onu anaklat yok. Bizim parlamentimiz olatdy. Yok, çalışmalı parlamentte. Ha o, doğru çalışmalı. Doğru çalışmalı. Muhammed abi. Ondan sonra hükmen ve hükümet içinde işleyen adamlar aylıkları ne şekilde kaldırmalı? Şu hattan oğurluk etmer yani, korrupsiyan karşısına göreşer yani. Bir düzgünçülük etmer yani. Şunu etmese halkta anam dörödük bilmiyor. Şol için aylıklar neçe ette kaldırmalı? Pagranişniklerin aylıklarını $1000'dan $3000 çelin hükmen kaldırmalı. Polisiya işgärlerini, kenben işgärlerini, hükmen aylıklarını kaldırmalı. Olu halkın elinden çörek alacak bolmasın. Olu gaýtan biz sizi gorayan, kanunçuluk gorayan, daşary yurt düşmanlardan gorayan denip şoňa buýandyrlar. Bizinkiler halkın elinden ardından çöreğini alacak bol algaýarly. Ta öz çağalaryny ekletin. Muhammed abi. O teklifler gowunyň häzir görýärmi? Etap teklif bermesek, umum teklifleri bu nämeden ýapyşygyny bilýär. Ýani birinji etapda biz şeýle teklif berýär. Birinji etapda parlament saýlawry geçirmeli. Birinji etapda opozisiýany Türkmenistana salmaly. Birinji etapda türmede bir güne adamları daşına çıkarmalı. Yani 3 saat etmeli. 3 saat etmese ikinci etapı geçip bilen o. Mümkünler. Bir gedekte hemmesini etmeli mümkünler. Yine eğer de Serdar Berdimuhamedov halkın prezidenti, halkın tarafını tutyan olsa, öz kakasının yolunu alıp barman, hakiki bir topor tohumunun bet başlığının önünü alacak bolyan olsa, 3 saat. Opozisiyanın içine salmalı. Türmedeki bir güne adamlar boşaltmalı. Paçkalar ve parlament saýlawry geçirmeli. Onu likvidni semede gelýär. Ýagny şu döwlet bir döwlet guruluşy we halk bilen agyr gatnaşy we şu döwlet bir revolýusiýon reformuna etjegi mendiýär diýip pikir edilýär. Benim razı. Şulara etdim häzir bize göne yankılar etmese onu yapýar. Bir de ikinci etapy geçip bilýär. Teklif edip edip hökmen ýa-ni köçe adamlar çıkarman oturup teklif edip bile işler adamlara yani gelecek reformları düşündürüp biz kömek edilýär. Şuryaly bir topar bet bahçılık, gar döküçlüğün öňüne atylýar. Ýöne ýene bir zat men aýtyp geçek boldum. Muhammed abi sen ýalňa gaty udatlar aýtdyň. Ine bizim halkymyz ýa-da 30 ýyl bäri Rossiýa halklarynyň propagandasy Allah'ın radyksy. Eger de protestler bolsa, eger de adamlar köçe çyksa Siriýa bolýar. Derrew Siriýa bolýar. Dünyada milyarlar protestler diye Siriýa bolanok, ýöne Türkmenistan'dan protestler bolsa Siriýa bolýarmyş. Şey diýip bir adamın killetine goýup durlar da. Men ýene bir gerek düşündürýän. Demokratik mehanizmler ve instrumentler haçan da halk näme bolsa konstitusiýada ýazgylyş bolatdyr. İstenlik halk, istenlik wagt öňe çykyp öz nägeliklerini bildirip biler. Ve hükümet ýürüýte şu zatlar goýulýar konstitusiýada. Hükümet üns berer ýaly. Hat ýerýän ýolla korrupsiýalar ýa-ni ýitirýär, başa barmaýar. Ine Serdaryň habary ýok. Ýene burada ine halk şuraya çyksa, öz istegini aýtsa, hat bilen hükümeti ýüzlense şo ýerde durup ünsüni çekse, ona ine şuraya mehanizmler ýol boşlary hükümeti ýalňyş ýoldan dogry ýola getirýär.
Sebebi ýolbaşçylar hökümet halk üçin hyzmat edýär. Eger halkyň agdyny ýapyp dursaň, dubinkalap, dişlerini döküp dursaň, köçä çykarman öýüne gulplap saklap dursaň, sen kimiň hökümeti? Sen kime işleýän? Putin işleýän, halky işleýän. Özüň sen özüne men çöz. Biz bilýär kime işleýänini. Şoň üçin protestler, aksiyalar, bu demokratik döwletleriň mehanizmlary, şu döwlet sire bolmady ýaly. Şu döwlet grajdan uruşma barmady ýaly. Ki birden ýarylmady ýaly. Her bir ýa-ni biýdügünçiligi mehanizmma protest bildirýän, görkezýän, düzedilýär. Ine şu ýaly mehanizmlar döwleti gorýa we döwleti erwet zatlardan ýa-ni ýoluny doğruda çekýär. Mysal üçin Fransada dolu belekleşdim. Ine geldi köne bir 3 tane prezidentin wagtynda premier ministr bolup geldi, ministr, premier ministr bolup geldi. Geldi näme etdi? Derrol gyzyp başlady halky. Çäklendirip başlady. Ýani halkyň nimeleri, naloglary ululyp başlady. Bir topor zatlary parlament üstünlerle konstitusiýadan bir lazeyka tapıp şoň üstünden geçirecek boldy. Büdjede sokjak boldy. Derrol parlament turdy, halk turdy, kakdylar. Ine uly betbarçylygyň öňüni aldylar. Ine şoň üçin döwletde diňarlyk bolmaly. Diňe prezident, milli lider, onuň yegenleri, onuň gülnawat 4 san lübowny bilen çözmediler. O näde doğru ýol? O bolmaly, o bir kanun ýol. Türkmenistanda parlament işlemeli. İstenip vatandaşymyz şoýra hat ýatsa parlamentde komissiýa durup tiredilmeli. Şol prokuratura çözmese. Ine şoňa diňarlyk bar diýilýär. O demokratiýaň ýa-ni esasy guruş sistemasy. Allah muradyny ýigrenýän zat ol. Sebebi o ýerde sen diktator bolup bilmeýän isleseň. Sen diktator bolup başlajak bolsaň halk kalıp derrul seni aýyrýar. Hökümet parlament bilen. Mümkin näme? Şoň üçin biz Türkmen halky 33 ýyllap diktatorlukda ýaşap biz başga zady göremdik. Sen bir siýasat çykyş etmese, ay bulam diktator bolýar diýip biz sebebi bizim düşünjemiz şertli. Inanın men Ýewropada Ýewropa sistemasynyň içinde günni işläp ýörüm. Administrativ problemalar çözýän, jemgyýetler bilen işleýän, 60 tane meriýa bilen işleýän, jemgyýet gurumlary şolar meriýa, hökümet gurumasy. Bir topar adamlar aýlyk berýär, nalog töle sistemasyny öwrendik. Şu sistemany ýeňmek üçin, sistemada işlemek üçin sen bilämen şol atlar. Öwrendik biz. Düşünjemiz çalışdy. Muhammed Azer'den birinci diýenimede Kanadada hökümet uratda integrasiýa bolmasaň edbilen ok. Şoň üçin demokratiýa diýip gyýryp ýatyr. Diktatorlukdan gitdi bul. Düşünni. Şuraya integrasiýa eden adamlar Türkmenistana kömek edämede içimnäkliň düşünjesi bilen ay gelerim şuraya orada diýip bolmaly. Täze bizim goýan ýa-ni kanun şertlerimiz şonu kim bolsa da getirmeýär. Mümkin näme? Şoň üçin ay häzir plan atýar, plan urulýar. Oho, plan urulýar däl. Näçe Ýewropada diktatura ýok. Sebebi şol bizim goýan ýa-ni şertlerimiz şonu getirmeýär. Bizim goýjak şertlerimiz getirmeýär. Şonu goýan şertler diktatura getirmeýär. Keypine däl 32 döwlet diktatura ýok ýa Ýewropada. Haýsy bir döwlet alsaň 32 döwletde diktatura gelip bilen ok. Derrol bir ýa nasionalistler galsa beýlik tarap derrol böküp ýa bunu ýatyrýar. Deň agramlyk bar. Onsoň ay protestler zatlar näme gerek döwletimiz parahat bize gerekkä protestler hökman uruşmagy turmaly. Mirni protestler müňlerçe geçýär Fransada. Uruşmagy turmaly o. Ýöne protestler peýdalap o ýaş olan çykyp magazynlar talýar. Onu polisiýa bol şu kiçik kadrlar gököz bütün dünýä Fransa ýykyldy diýerler. Gülkünç. Oraya zat ýok. Men ine agent security bilen biz ahrana edýär protestleri. Hemme geçilen protestde hökümet uratda security bolmaly. Ine biz şolar ahrana edýär. Hiç kim daşyny vurmady ýaly, topulmady ýaly, provokasiýa etmedi ýaly. Şeyde ine alyp görme Ýaponiýa döwleti. Her 6 aýda protestler bilen hökümet çalışýar. Belli bir hökümet ýok. Näme döwlet dagadymy? Ýok. Hemme mehanizmler işleýär. Döwlet ikinci ýerde dünýäde, Ýaponiýa döwleti. Hemme parametreler boýunça. Kaçto жизни, ýa adamlar ölümleri iň ýokary 100 ýaşaýan şertler arkin gelip ýöler
bağlıkta nimet çekini bilen oklar Japonya'da. Yöne işenli halkam. Neyse Japonya'da her 6 ayda hükümet çalışıp dur. Yani bir hükümet işlemi bilen ok atsafka gidiyor. Yöne devlet ikinci yerde. Türkmenistan'da 30 yıldan beri hükümet çalışan o. Şovur diktatörü. Biz bağışlanmanın bokun içinde. Ya görünen ok mu? Bu propaganda sizi ağırlayalar. Ananın hükümet kim olaydın, duyucu gelsin, men geleyini, olu gelsin, berdi, merdan, beylik gelsin tapağı yok. Eğer de nerede o yolda yürüse, hükümet proteст edip ayırmalı. Ya da proteст edip korkuzmalı. Derre yankı yoluna geliyor. Yani şuraya mekanizmler olmalı. Dine hükümette yankı mekanizmlarda 3 tane ayrıtın hükümetler, hatta halkın içinde mekanizmler, cemiyet kurumları, partiler, büyük adamlar çıkartıp biliyor. Ne bir topar mekanizm, münglerçe mekanizm mı? Bir yeri olmasa bir yeri kısalya diktatör. Yine şundan okuyorlar diktatörler. Şundan propaganda yaratıyorlar. Ay inanmam. Yine para dasmanımız var. Arkada şöhret, arkada var, biz var. Arkada bolsa para akıttık vardır. İnanmam. Arkada bir de para akıttık veren yok. Arkada bir de para akıtsız. Yani durmuş verdi. Bir topar kardeşlerimiz daşınla küsün uğrap yiyorlar. Bu doğan anlaşları özü. Türkmenistan'ı bar bilmem. Bir topar doğan anlaşları pasportu illegal otmuyorlar. Vynursundan mecbur yağdayda Serdar Berdimuhamedov şolu illegal ediyor. Günne bir yerin pasportu oluyor, günne illegal otmuyor. Hani prezidenti mi? Hani halkı koruyan? Hani halk için hizmet ediyen? Gorkak bir tilki Serdar Berdimuhamedov. Putin'in iti. Neyse Putin bazatıysa büyük piyasayla halk adamlar pasportu kösünüyor, illegal edip taşladı halkımızı. Bir yerini kümeden o. Neyse Türkmenistan'ın içinde aylıkta yani valutanın iki kurs ediyor, sen $100'dan köp almalı. Sen alaysan, sen yani birleşip biliyorsun. Sen vaktin oluyor. Sen halkın beylikle birleşip biliyorsun. İşlemene vaktin değerli, yani yaşamana vaktin emele geliyor. Yürütedir ya. 33 yıldan beri neyse Türkmenistan $500-700 aylık verimden yok mu? Vermiyor. Ülke de verdirmeyelim. Şunun için bizim bununla geleceğimiz yok. Düşünün. Ahal velayeti. Başını başlamalısınız. Biz başını başlar, eğer de biz başını başlamasak, eğer de başka velayet başlaysa, onu ahal velayeti bütün ömrünün pazar olur. Şunun için Aşkavar'ın daşındaki oğucuklar, Gökçe, Yaşlık, yani Bağır, Gemi, Eno, Karadamak, Çoğunlu, hemme oğulur, yani bu tarafa Göktepe çel, bu tarafa Yaşlılar çel, hemme kalmalı. Aşkavar'da mesela bir çöt kur körmeli. Başka velayetler. Eğer biz inisiyativanı gidersek, onunla biz pazar olacağız. Onunla biz 33 yılda hiç tat etbilmeden bunu olacağız. Diktatörü biz öğrettik mi? Akıl velayet öğretti mi? Akıl velayet çözme şu mesela. Muhammed abi ne buldun? Ben Serdar'a yüklenecek olayan. Serdar, sen fikir edip oturma. Ay otayın yöne tayında da geldin. Hem de özünden gulalı ulluk olup bir fikir edip oturma. 32 yılla halka verilen adar halkın yüreklerini otuyor. Hükümetin içindeki işleyenler sen yanındaki teoremdekiler. Şolun gözü kör, olu kermi kadime. Şolu da hem de görüp otuyor. Şu oturan sideniyetinin üstünde neyse adam oturup turmaya giderini şolu da görüp otuyor. Şolu da neyim için şu neyle yol bilen şol sideniye yeterliliklerini özleri biliyorlar. Neyse aylık aliyarlığını biliyorlar. Siz hükümet işgärlerine aylık vermeyeni, oğurluk etmeye mecbur ettiriyeni, oğurluk ettirben bir bölüğünü özünüz alyanız. Şun yanak sistemada bütün Türkmenistan devlet kuruluşu şuna esaslanıp işler oldu, durup oldu. Yönüşü fikir etme. Size peyda etiren kadar. İminle şu da adam, Başar Asad'ı şu mekanizm şuna hiç iyi şans vermedi. Birce adama şu stolun üstündeki otururlu şunu korumadı. Onu primer minister deyip belleğini şu atlım yine yurdu parakatçılıklı üt geçirmek için şulara koşuluşup şu halkın sesi olup
oti. Neme eltile şu atlamış onu vaktlayınca yurdi dolandırmak için şuna tavşırdılar. Ta yurdun içinde adat taylo geçiriliyence da etiyence. Şolun hem Beşar Esed'e karşı gittiler. Öz arnaşlarının şehrine birinci heykel düşürüldü, şu arnaşlara düşürdü. Sebebi şun yani halk hareket edenini o zaman hem kişi biliyor. Hak kayıf taraftalığını. Siz münlerce Türkmenistan'ı sizin öz günahınız bile Türkmenistan'ın türmelerine yatın. Şola bir normal devlet bolsa di, eğer normal işlemeye şart göredilen bolsa di, eğer normal aylık günlük tölenelen bolsa di, eğer Türkmenistan'ın baylığı oğurlanmadık bolsa di, şolan hiç kayfı şu cinayete baş koşmardı. Şol için şu cinayete baş koştu deyip türmeye basallanı zaman sizin günahınız ölen otildi. Şonam karnaşların bilyerler. Adalatsız tuğutlar bilyerler. Prokurorlar neyle işleyerlerini bilyerler. Sviditiller neyle pakazanıya alayanlarını bilyerler. Türmedeki bar şertleri hemmeti bilyerler. Şunun hemmetinin içi o. Daşar yurtta 1 milyon Türkmenistanlı köfenip büyür. Siz haramdadılın günahı bilen hak hukuksuz şotada kul olup işletmiyorlar. Öz çağlarından ayrı düşmüyorlar. Öz karnaş kosarlarının cesetlerini Türkmenistan'a getirip məni karnaşlar daşar yurtlarda nevelli madarçılıklarda yatırlar. Şunun hemmeti halkın yüreğine ot bolup neçe yıllar öz doğrun çağlarını görülmedi. Öz çağlarından ayrı yatan Ece Kakala daşarı yurtta gelip görüldü. Neçe min tane yaş student oğlanlar daşarı yurtta olaydan olaya doğrudan yaşap görüldü. Oğurluk edip türlü bir kanunçuluk yolla bilen öz günlerini görüp görüldü. Türkmen kıyıkları daşarı yurtta vicdana değerli desturu kavat gelmedik dağıtla bilen meşgulların budurarlarını görüp oturuyor. Şunun hemmeti biliyor. Şu dağıtların hemmetinin günahkarı siz. Şol için size bir şans var. Giyeceği koymanı. Halkın halk kalsın ondan sonra görür demeyin. Beşar Esed'e bir şey değil. Beşar Esed'e tonku 5 günün içinde her bir nemetti, eylek beylek kurunu, opozisiya bilen gepleşeceğim oldu. Amerika bilen gepleşeceğim oldu. Amerika mesaj uğrattı. Men Ortiyet bilen İran'dan ayrılım inni. Sana ne mi diysen edeyin neydi. Yani her bir dağda vaktini etmeli. Siz eğer şun öz çağını tak kovuryem olsanız, öz meşgalanı kovuryem olsanız, öz geleceğin aladasını etken olsan yaş olur. Şimdi 50-60 yıllar yaşamalı. 50-60 yıllar şeyle durmayacağını görüp oturuyor. En güçlü Beşar Esed'in meşgalası. Beşar Esed'in ben vatandaşlama edeyim. O yöne şeyle tutanından gelen adam değil. Olan bir tofor halkın islerini gözevine tutup Hafız Esed prevarot bilen geldi. Bir tofor adamlar inandırıp geldi. Arap nasyonalizmin ideyatına yol başçılık edip geldi. On döreden partiyeti bir tofor dağda halka da etti. Suriye'ni östürdüm. Yurdunu öz baştaklığa mal. Yönü özü son bir diktatörü öğrendi. Ol sizin hakanız haramdada yanıkta namartlık yol bilen öz elini okşap duran prezidentin öldürüp sonra namartlık bilen şunu kömek eden adamların hem yok etmek bilen hükümete gelen adam de. Halkın içinde ten hakan absolut ne diyor yok. Ol minister bolonla da niyadafa hizmet etmek bilen bir günün içinde 10.000 tane personeli işten çıkaran adam. Branşları mecbur edip aylıklarından her ayda kesip niyadafa yaranacak olup niyadafın pul tapmayan vaktlarına şuna pul veren adam. Şol için ten kakan bir şun yanacakta yurdunu eden adam değil. Şol için seni kollayacak adam yoktur. Şu yakın adamların en düşman adamıdır. Şol için sana birce yol var amatlı. Özünü halat edecek oldum. Yankı benim aydan da aklım. Şu gün
diyeceği koymalı. Yankı reformaları. Türmedekiler boşaltmalı. Metbuat adatlarına ruhsat vermeli. Dışarı yurttaki opozisiyalar çağırıp hemme halkı azat taylı için parlament taylılarını geçirmeli. Şunu hadir şu atlar ettik, o zaman başka da atlar ütkötmelere parakatçılıklı yol açıyor. Şeyden adam için halk bir tofor geçmişlerin sizin hakkını da ederler. Şol için şu da atlar sizin önündeki durumda. Yöne pikir ama ben hadir otayım, ay hiç kim istayeden bir neyse adamla yığırılan ben gitmeyelim mi? Onlara Başar Asad şu da atlar özgünlüğü şuna alır. Hemme diktatörler şeydir. Bu iş bilen ayırar, ben bu işli diyeyim. Yok. Halkın önünde bu iş diyen zat yok. İyi bu iş bulur. Yani hiç vakt bolmasa da bolmaz. Şol için şuna ananım. Halkımızdan ananım. Bizim halkımız hiç vakt korkağım da ben bir tufar adamına ay bizim halkımız Türkmenli eyle beyle diye yok. 52 yıl, 54 yıllar Suriye halkım korkup takladılar. Yöne ahlik alanına şeyle onu. Şu şehrin içindeki yatarlar eğer bir neçeden aktivist öne çıkmadık burada ola hadir mosçudak ederdi. Yöne neçeden aktivist öne çıkan için korkularını dev, imanlı, vicdanlı, anamlı, yurdum sevip öne çıkan için beylekle de hemmesi koşursun. Şol için bana bir tofar aytacak oluyor, ay İsrail etti, Amerika etti, Türkiye etti, yok. Şunun her gayet interesi vardır. Yönü onun isteği bilen bolondat. Birinci bolondat halkın isteği. Bizim halkımızda da şu isteği var. Şunun biz hükmen yolunu tafarsam eder. Ona hiç bu şek kuşup yedi otur. Bizim halkımız beyliklerden beygem değerdir, pefem değerdir. Biz neyçe yılın devamında halkı tayinladık. Şimdi siz halkın önüne geçirilmeyen. Şimdi sizden biliyeniz şunu. Dün Adalet Radyosu'ndan bir neme çıktı. Şimdi şu öz ardına aydıp YouTube'a internet uygulamalarını koyan adamları kendine çağırıyorlar diye yani önkü yana korku yok bulunaklı. Şolun aytyanlarına düşünce yok buluyor. Şolun çöz yok buluyor. Şu bir tufar priznakla ya olgun Türkmenistan'ın adaletçi nemesi adam hukukları koruyucu prezidentin kaptanına nemesi bir tufar ütköşükler girmeli karar çıkarıptırlar nemediptirler. Yöne bulabilen halka alacak oldu. Halkımız alınmıyor. Yöne şu çemeleşikle doğru. Şunu yöne. Himmetin birden etmesen yan kaydan bizim dağıtımızı birden etmesen hiç bolacak dağıt olmaz. Edimilecek dağıtım olmaz. Şunun için benim diyenmede boyun bolla diyenmede hemmetin birden ağlan etti. Şuna şert direk yurdun içinde parakatçılıklı siyasi ütköşük olur yani. Sağ olun Muhammed ağam. Men yine bir üstünü gaylayın. Gurbanlı Berdimuhamedov Niyaz'a yallaklap kere neme geçirdi, reform geçirdi. Hem pensiyonerlerin pensiyonu ayırdı. Hem mehlanlı. Avu. Şoron yankı doğunalaşıp bakmalı deyip ayttı. Yani pensiyonerler işler, nalog tölep, pensiyonlu nalog tölep, yani şu durmuş yerler, şu yaşı yerler bir gedekte uğurladı şunu. Bermeliler, şunun doğunalarına şaklamalı deyip Niyaz'a teklif verdi. Oğlum ne hemen? İdiot da. Oğlum bir halka karşı hareket ediyen, oğlum havu halkın öyle saklamalı deyip pensiyonerlerin yani yıllar, 41 yıllar geçiren pensiyalarını uğurladı o şeyler. Şu hükümet halka entek hiç rahat edin o. Bizim halkımız gurguli, özgünlüğü görüp, ekrançılıktan, millekten, mallarçılıktan, yani sığır saklap, süydedip, günlük geldi. Entek hükümetten bir kömek görün o. Şu hükümet halka işlek görün o. Bir devleti alır ya, Türkmenistan'a alır ya, köşkler var mı buraya? Öyle bütün dünya önüne yani öğlerini orkaya bir halk bol yarat deyip para hor veriyor. Onun da hükümet bu. Hiç vakit şu 33 yılda hükümet adam için işlek görüyor. Burada Türkmen halkı için, Türkmen halkının vekili için işlek görüyor. Bir adam için işledi. Niyaz için işledi, son Gurbanlı için. Ve onun kardeşleri. Bollu. O ne yani hükümet bol ya? Yerin varıp, MKM'ye girip, planın yığınan plana diyerek
şun prestupleniyany biletlik ýöne şunu goýun diýip ýa-da çözüp gaýýar. O näme emheme bolýar, o näme hökümet bolýar, o näme hökümet kuruluşy bolýar. Sen şul ýa-da bazaryň, şul ýa-da bardaýanyň başlygy bolýanda. O näme hökümet bolýar? Hökümet ýok. Bir bardaklar da senin şoň başlygy bolýan sen hiç da edilmem. O ýerden gelip bardak etkisi kağıdan aýdan olam degme diye şoňdan tamam. Şoň üçin Türkmen halky bu idiotlary seyretmeň, serdarym idiot, burwanlam idiot, ýegenlerem idiotlar bular. Eger akylly bolmasa şu güne gelmediler. Ýöne serdarym şu günde idiotluň durdy, şansy bar. Türkmenistan düzeltmeli, Türkmenistan'a tiyarını parlaya vermeli. Biz opozisiya hökmünü möhredin neçinçe prezident bolup bilersin deyip garantiya verirler, ýöne şertler var. Opozisiýany getirmeli, hemme saýlary tiyarını geçirmeli, sen halk mümkünne bagşlamasy uğramaly, eden baş ýa-da jenaýat işlemi boýunça we kakany sen aýyrmaly. Bütün yerden aýyrmaly. Şu gurbanyň ady hiç ýerde çykmaly, gurbanyň kalp çözmeli, näme etmeli. Yine minimalna şu zatları eden ýagdaýynda onu hökümet, täze boljak hökümet, halk sen günälerini geçip biler. 2,5 ýyl eden günälerini geçip biler. Ýöne şunu etmeýän, ol hyýtyrlyk, tirkilik edip, açyk reforma edip, o ýerini bir düzeltjek boluplar, halk tutjak bolsa, onu bolmaz. Biz seni sıptırmayaz. Yine men bunu aýdýan. Biz Gurbalyň bilen serdar sıptırmayaz. Sizi ýykynçak hereket eder. Ýyk bilmesek içine gidip şöyle adina görüşürüz. Başkalar yok. Şoň üçin biz sizi sıptırmayaz. Siz Türkmenistan'ı düzeltmeli. Düzeltmeseniz gitmeli. Düzeltçik adam gelmeli Türkmenistan'a. Halk öz saýlajak adam. Halk saýlasın. Kim saýlasa? Erti saýlady mı? Halk aýdyn şonu. Bizde açık saýlar bolmaly. Boldy. Ol ýa-da sizin diktator durmuşyňyz hiç mi gerekler? Din özüňize gerek, bize gerekler. Ýadadyk. Ýewropada ýaşasyňyz gelýär, azat ýaşasyňyz gelýär. Ýewropanyň bir topar gowy sistemalary Türkmenistany gowy işläp bilýär. Biz şonu ulanmaly. Näme Amerikada türkmenler ýaşap ýör, ýa-da Amerikan sistemasyny ulanyp ýör, gülýäli. Ýewropada türkmenler ýaşap ýör, Ýewropa sistemasyny ulanýar, gülýäli. Ýöne Türkmenistan'da şu sistema ýa-da bolunok. O näme Ýewropa, o Amerika. Gülýär bolýar. Oň ady demokrat sistema. Sen Türkmenistan'da ol, Amerika'da ol, anarda bu tapawut ýok. Sistem ol. Sen Amerikanlara getirip goýan, sen Ýewropeýslara getirip goýan, sen sistemany getirip goýan. Şertler goýan. Näme Ýewropa sistemasy güýçli, adam gymmatlygy birinji ýerde gidýär, prezident däl, milli lider däl, onun atlaram ýok. Häzir ine Macron gözläp ýörler. Macronam tutup basarlar, ine görürsiňiz. Aýrary impeachment etjek bolýar. Kim bolsa şo bolsun. Kanun bolýarmy? Aýrylmaly. Macron kanun bolarok ýöne hiç hat edibem bilen ok. Ýadady halk ondan. Aýryjak bol. Ine şu ýaly halk aýryp durmaly. Halkyň işi ol. Parlamentin usulen aýrýarmy? Proteska aýrýarmy? Halk aýrmaly. Sebebi Konstitusiýanyň esasynda, Konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esasynda iň ýokarky organ Türkmenistan'da halkdyr. Boldy. Halkdan ýokarky organ ýok. Sen kim bolay? Super milli lider bolay. Milli lider ýa-da goşmaça oň götürüm bolay. Ýa-da ýün götürüm bolay. Halkdan sen pes. Sen bir, halk köp. Ine şu ýaly. Muhammed ağa, indi şuň bilen biz efir ýapsak näme görýärmiz? Sesimiz gelen o? Sesimiz gelen o Muhammed ağa. Men halka ýüzlenjek bolýan, serdara ýüzlendik, indi halka ýüzlenjek bolýar. Watandaşlar, şu ýurt bizinki. Şu ýurda biz eýe çykmaly. Eger biz öz isleýän döwletimizi gura bilmesek, biz hemişde kösençde. Şunu beýleki halklarda, şonu tubut etdiler, hala Siriýede gördüm, kösenip berdi. 14 milyon halky kösenip berdi şu daşary ýurtlaryna. 500 000 dana adamy öldürilen, näçe min türmede ýatan, diktatorlyk etýän zat şu. Bütün baýlygyňa bir adam eýlenýär. Şol üçin şu betbaşçylykdan typjak bolsam ähäside bar. Siz eger dürlü görnüşin hereketiniz etseňiz,
hükümet yol başçıları mecburdur şuna cevap vermeli. Reaksiya görkemeli. Eğer neçe katı önde duracak olsa şunca da katı çalıp giderler. Ödüm facialı giderler. Katastrof olur. Şu sebepten sizin hareketiniz hem mezadi çözüyor. İnni biz bir tofordadi 4 yılın içinde ütköttük. Bu karamdardalan bölöden mekanizmleri vardı özlerini korumak için. Hem daşarı yurda hem içeride. İçeride bütün metbuat adadi yok etmek bilen, halka uzayıpsız aylık bilen, cinayete mecbur etmeklik bilen sesini çıkarmarayana. Polisiyan bir kanunçuluğunu giyinden ruhsat vermek bilen, sudyaları öz saylap, özler çözüp, özler adamların ıkbalını keseryanak etmek bilen, daşarı yurtta bir tofar diktatörü kollayan cinayetkarla bilen, birleşip onları özünü saklamak için pulunu vermek bilen, Kadirov yanak, Putin yanak adamlara men karşıdaşlarım pul verip öldürtmek ya Erdoğan yanaklara pul verip karşıdaşlarını öldürtmek, onları yurduna deportasiya ettirmek bilen. Daşarı yurtta bir tofar hukuk koruyucu opozisiyanı özleri döredip şoları dolu o diplomatların üstleri bilen kontrol etmek bilen bula yurdu saklayan. Biz şunu diyorduk. İnni o mekanizmde yok. Halkın yüreğinden korkuyunu ayırdı. Bir tofor tağda aktivisti öne çıktı. Giyce günü çıkış edip aydı ortaya. Biz daşarı yurtta bulun önkü öz bilyence görkedilyen karşıdaşları bilip de önünden öz planlarını arkayın anırda dözü bilyediler. Biz onun sonuna yettik. Şimdi biz anırda bir yerini tutup odan boşalttık, ayıp bir tane hat yazar söbülen kuturur diye biz onu sonuna getirdik. Şimdi biz bunlara o dine hat yazmak bilen çeklenmeye. Biz pasolstvalığın önüne bir yerde Türkmenistan'ı değişli kuramalı, Türkmenistan'a vilayet edip bilecek politikler, prezidentle, primer ministerle, ministerlerin önüne kahar gazaplı çıkış etmeyene biz tayin. Bütün vatandaşlarımız biliyor. Biz 4 yıllar iyi giderli daşarı yurtta kardeşleri, daşarı yurtta vatandaşları eserdeki hareket edecek adamın evine duracağımız biliyor. Biz eğer size burada diyecek olsa hükümet biz şolun önüne sizi yaka koymaz. İyi giderli siz kollar ödem kahar gazaplı olmaz. Dünyadaki üç köşklerde hemmesi şu şerti döretti inni. Diktatörlerin vakti oturdu, olan kolluğu yok. İnni Türkmenistan'daki dolandırıp oturan diktatörlere karşı devletli var. Şoları ayırmaklık, şolun kovsuzluğunu gönü bağlı zatlı var. Ukrayna devleti zainteresovun Orta Asya'daki diktatörlerin gitmeyene. Ya da olan Putin'den ayrılmağına. Şol için bir devletle de başka neyse devletim, Gruzyan devletim, bir tofar başka demokratik devletler, Pribaltika devletleri de biliyor eğer Putin dursa şolara da günüyor. Ola da zainteresovun Türkmenistan'ın halkını hem gücü bile kollamağa. Şol için dine bize galiya. Biz parakatçılıklı, kanun esasında hareketimiz etsek dünya cemiyetçiliği mi koruyacak? Bir tofar zainteresovunu devletle ola da kollacak. Daşar yurttaki sizin vatandaşlarından 4 yıl ver subut ettiler, sizi korumaya tayin. Şol için dine hareket edin. Problemanızı türlü görünüşünü beyan edin. İnne o hat yazmak bilen çeklenme. İnternette koyun. Köçeye çıkın. Toparlanıp barın. Prokuraturan önüne, hakimliğin önüne. Türlü görünüşünü öz protestinizi beyan edin. Biz şu yakınlıkta bir hükümetten dinar. Yöne biz serdara yüzlenmeyemiz ne mi? Yurdumuz parakatçılıklı. Devlet strukturası yıkılmazdan bir tofur reformu geçirmek için buna yol koyuyor. Eğer çağın süyen olsan, özünü geleceğin alet etken olsan, şu şans sana bağlı.
Şun ýanyňa dünýäň ýüzünde bolup Angliýanyň şahlary häziremdi. Şwetsiýanyň şahlary häziremdi. Göýne rol ýok, bir ýerde dur. Ola halkyň islegini kanaatlandyryp, ýuwaş-ýuwaşdan reforma geçirip, özlerine bir orunjyk tap galypdyr. Şu tejribe adamlaryň taryhynda bar. Şol üçin terdara da şu mümkinçilik bar. Eger bir topar reforma etse, halk kadrynam biler, janyny gorap saklar. Boldum rada. Sağ ol Muhammed ağa. Menim bir goşşakladyma şoň menim efir jinleri ruhsat berýär. Ine ünferen bolsaňyz Türkmenistanyň taryhynda, türkmeniniň taryhynda. Ay her kim häzir gurulýar. Ine bizim velayetimiz plandy, bizim ine mar velayet plan, ahal velayet plan, ine nur berdi han, o han, bu han. Häzir taryh moment geldi. Her velayet özüni gurulýar. Eger imtim otursa, ertir kunna halkyň içinde şoň agraýan bolmaz şu velayet. Şoň üçin mar velayet egerde ahaldan öň çykyp kalsa, ahal pazor bolýar. Egerde daha şol velayeti çalt kalıp hemmetinden öň çyksa öňe diýmek gelecekde her kim daha şol velayeta terder durur. Şular bir zat edäti hökman üstünlük kazanýar. Şular öňe gahrman velayet zat diýip ömürlük adamlar. Şu Türkmenistanda öňkü zamanlarda bir velayetin ýaşaýan adamlar öňe çykyp tire taýpan çykyp idermeni görkeden bolsa, ine velayet edermeniň wagty geldi. Çäjewler öýlerini gökezek bolsa, Garabek bu taraplary Sakar, Çäjew daşdygry häzir wagty geldi. Görkeden bütün ömründe gelecek tarihte diňe sizi görüň ederler her wagt. Ahal etmeyen olsa etsin beylik velayetler. Ahalınan vakti geldi. Ahalacak olsa onlar görkezmeli. Ahalda yaşayan adamlara yüzlenýän. Biz diktatörü döretdik mi? Niyaz fan döretdik biz. Yani Bavart'tan bu haramlardan döretdik biz. Yine biz şolu yığınamalı. Biz şolu yerine koymalı. Beylik velayetleri görkezmeli. Biz şolu yığınak bileceğimizi görkezmeli. Şoň üçin Aşgabatdaky ýaşaýan hemme mikroraýonlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Gawdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Hitrovka, Köşi, Çoğunly hemmeler galmaly. Şoň üçin-de haýsy etrapya haýsy raýon galsa, gelecekde diňe şol ýagnalar durur. Ýagna çykarmaň sebäbi bu hereket watanyň, halkyň azatlygyna hereket ömürlük galýar taryhda. Seredin Siriya öz azatlygyny aldy. Ömürlük taryhda aldy. Kim öňe çykan bolsa. Gruziýada kim öňe çykan bolsa ömürlük taryhda aldy. Şurýaly. Ine Nemede, Ukrainada 110 adam öldü. Svitaya Sotka diýip ýa-da ýurt aliyede var. Şöyle goýdular şoň wagtda. Egerde biz edermen boljak bolsak ýa edermen ba bolsa, ine her wagty geldi. Şoň üçin velayetler biz näme çödýät, ahal ine çözmese biz çözülemok. Her bir etrap çödýär. Velayetda amyrda dursun. Kiçik owa çödýär. Owa görkezsin. Han çeçen owa bayram aryň. Hany maryň gurplu oglunlary näme adamlar ýyna bilen okmy. Bizmeler näme ýyna bilen okmy. Bize atka barny berýär. Bir gezek bize atka bermen halkyna beräý. Dawajy ine serişlere ine dawajy galalyň diýip. Näme bizmeler ýynaşyp bilen okmy. Türkmenistanda ýynaşyp bilýär. Näme bizmeler ýynaşyp gelin şu elek biz halka kömek edelim ve döwletimize ve azatlyk alyp berelim diýip hereket bilen okmy? Etbilýär. Ine men edýärmi? Siz me bilýär. Näme dikin? Yo, bizde de ettiler. Murada Amerika'da samolyot bilen kellerini ýaýrat neme etdiler. Hem kömek etdiler. Sen işleýärmi bizmen bolsa? Hökmanlar dawerni adamyň bardyra, bir bizmen işleş ýollaşyň. Hawa. Şoň bilen gurup bilen okmy? Olam beýlik tapýar, ol beýlik tapýar, işgärlerini tapýar dawerni. Näme gurup bolan okmy şu wagtda? Gurnap bolan okmy? Daşet bolýar. Häzir bir ýarlak ministr sadaka edin diýse, böküp hemmeler çykarýar pul berip. Anam azatlyga ine şuraya pul berip çykarylýar-da. Ýa maşinalar alınýar, printerler alınýar, plakatlar edilýär. Oňa pul berek-de halkyň puly ýok da bolatda. Biz meni goşaýmada kim goşdun? Biz goşýarsa. Näme üçin siz goşulandyk?
mülklerini gozacak bolsaňyz, ol MHM zatga bermeli, halka kömek edip azatlyga çykmaly. Ömürlük galýan mülküm. Hiç kim ellemez, biz garantiýasy berýär. Ösçek bolsaň, sen häzir palajeniýan gülýaly halka görä. Erti azatlyk bolsa, birinji ösüp gidýärsen. Ýagýa Türkmenistana pullar. Biz gürleşip koyduk. 60-70 milyarda çelli berilip dur. Dine Fransa'nın öyle. Teknolojileri verir. Dine Xitay'a vermen galın deyip durur. Haritlarını da alır ya. Günden gün Avrupa bir satıp bilir. Rusya'nın arzularını biz bir gerekli edebilir. Gelin çalışalım. Kim olur? İksan öğün olmayan bir soğur. Ayrılayım olur. Şunun için her velayetin halkına yürüyen, velayette sen suud bol, MHM bol, polis bol, şopon bol, yönökey adam bol, taksist bol, yani kötünyen ece bol, yani eğer nitiren ece bol 6'ya çağılı. Çağılın alıp çık. Sen çıkışın beylikleri motivasiya ver ya. Biz hemmemiz çıkmalı. Ayrıtladım kinosunda yani. Bizmenler podдержка verin çıkan adamlara. Çıkan adamın nahırını etip durun. Kömögünüz nemedin, kötülmedin şol adam. Öňe çıkan adam. Risk alýar ol adam. Hemme zatdan mahrum bolýar. Biz podдержкасын vermeli. Şeýdip halk bolýar. Şeýdip agzy birleşýär. Şeýdip zulüm ýenýär. Şeýdip zulüm bizden gorkýar. Şoýal birleşmeli. Şoň üçin her velayet häzir ine şundan start etdi. Şo çıktı. Her velayet görkezmeli kimdirini. Her etraf, her owo, her şäher. Hiç adam olmadan mutluluk olur. Yakın görkezim sizin badımınızı. Hiç adam olup bilmeyen olsun. Ovanızda yakayın mutluluk görkezim. Vidal daşanı görkezim. Biz badırsız. Siz yok. Attığınız var da özünüz yok. Şoň üçin biz öňe çıkmaly. Boldy. Vakti geldi. İçinden videolar daşına çıkmalı. Siz gıymırlap başlan biz bak özünü çözkayacağız hemen. Biz aylık gelip oturuyoruz. Başla. Başlarına yönü önü atmalılar. Kurumacık kur yanında 3-4 adamla birleşip zaten neye meduliyat deyip bir fikirlerinde harekete başlamalı. Bizmenler iyi bir kommunikasiyası yayran, iyi bir kommunikasiyası güçlü adamlar her. Şolur açık, inteligensiya harekete edemedi, halka kıyın oluyor. Şoň üçin sizin rolunuzdan belli. Bir de diýär. Amerika'da, Avrupa'da bizmenler üýüşüp edýärler şunu. Näçe içinde bolmaly. Näçe içindäkiler de korrupsiýa edip halk eger agdarşyk etse, ay bilem onu o tarafa geçer diýip siz namartlyk edýär. Başga namartlyk edýän ýok. Murada şu zatlaryň öderinden bolýan zatda, yani bir de yani Amerika'da zatda miting edemde hemme kişi kömek etdiler. Hiç bir kemçiligi ýokdy. Men aýdaýyn da, kän kömek etdiler. Bir zatlaryň hemme bagly. Bir balans üýtgetdik bar, bir balans üýtgetdik. Hemme at geçýär. Şol üçin ýöne balansy üýtgedemizden bara Serdara ýüzlemek gerek. Gurrun şoňtunda. Şol üçin Serdar şunu bildi. Şundan biz üýtgetdik. Biz iki taraplaryny işleýär. Biz halkymyzyň üstüne işleýär, halkymyza aýtýagam, hökmenem Siriýedäki zatla halky ruhlandyraram, aktivistlerim ruhlandyrar, hemme kişini oýlanşdyraram, üýtgeşikler özümiz girmeli. Şol üçin hemme zat üýtgä boldy. Hemme kişi bilýär näme etmeli. Dine biraz hereketimiz aktivleşdireýli. Biz hereketimizi näçe aktivleşdirsak, ýurdumyzda çal teatr üýtgeşikleri gir. Muhammed ağa, men iksan videom aldy, şonu görkezýän. Bolýar. Mümkin halka kömek eder. Onu tamamlaýdy. Ine şiýda soňky bolup geçen videolar 23 minut şu videom gelenler. Aha. Hafız esedim şu. Ola duvar esin darat yerli ola. Muhammed ağa, şuna seyret, şunu adama seyret. Şunu adama seyret. Şu bayvigam der, adam der, halktan eline avtomat düşüpdir, öňe çıkıp yankı halk bolup şunu edip otur. Bolmaz taýýarlanyň bayvigam der. Amerikanlar bunu yankı ýyllap taýýarlyk etmediler. Ýöne çıkan adam. Şoň üçin bu
halkın inisiativası. Erti çıkar Rusiyan propagandası, Amerikanlar etti, eyletti, beyletti deyip halkın anını başka tarafa gitmek için. Burada men geçtim İran'ın revolüsiyasını baştan geçirdi. Bilyen halk ayağa kalardan hem bolyan. Şol için ben alamlı gepleyen geplendi. Görüp otur. Yine de pasuğu dolana şeyler hayalmaz. Ola haramdadı verdi Muhammed'in kebedan. مكياج صغير بالبيت امان مشان ما يتعب ذاك الادويه الله Ola endi men şunda mahtum olayım. Koşku diyadım şey. Ey beyik dağlar, beyikliğin o buysanma vakti geldi. Yertek bolarsan karamdadı. Sen ayağını tüpürerlesen kellen üstüne. Şol için demedi oturma şu men keyfim kovdu. Aydım aytacak ol oturma ya öğünün peygambere dilecek ol oturma. Karamdadı. O köşede gelip görerler üstünden etmiyorlar. Sevdalı yüzleyen tizden bir adamlar ortaya çıkaracak. Bir alan edecek. Yani gününü bilecek olacak. Bir hükman netice var ya. Bir vakti. Vaktin sanili. Biz her vakit kontakta tayar. Oturup mertlerçe gülleşmek ve mertlerçe halkı betbaşılıktan yani eltmeli yani bir gülleşiyor tayar yönü. Siz burada da düşmeli. Siz doğru yola düşmeli. Doğru yoldan gitmeli. Eğer ölümünü koruyacak o zaman. Başka yol dine sizi katastrofel diye. Samalyodunuzu yarlar. Adamını sizi köçüde doğrular. İcelerinizi, bacılarınızı hemmeti. Maskara ortamı bütün dünya seyircilerine olur. Bütün dünya yaradar. Şeylik tutar o zaman. Ne mi yaptılar? Ne mi oturuyor senin Türkmen? Bizim seni ala dedi ya. Gelin oturup görüşelim de bir meseleyi çözelim. Şu meseleyi biz çözmesek şun çözgütler dine size ervetliktir. Mümkün biz ölürüz baranmada. Gurun yok. Ölmeyene tayar. Yönetici de ervet tutar o zaman. Yine yeni bir video görkecek bolan Muhammed ağa sen özün kommentaryny bererin, sonra benim kommentaryny bererim. Men onu ayırttım. Bir minut. Bir minut. Sen bana iyi verdin, men onu ayırttım. Yine şu videoyu lütfen vatandaşlar. Biz önköyekler şu adamı tanqid ettik de nimetmen deyip. Ne adacık progres var. Yeni bir videosu vardı. Yine şunu sen komentari versen. Önköyekler şu olan dövletgerli Bardadoviç. Yani Dövletçan Bardadoviç. Yaşımradov. Utup arkadağım, şöhret, arkadağım, sağ ol deyip yallık toporunu geçti. Yine men günaydın. Yallıkları yığıren yadarını. Yallık toporu geçti. Biz çıkış edip düşündürdük. Sen nimemde, seninle nem tırnak geçti mi? Yani arkadağım. Ya sana lapa tut verdi mi? Ya sana vurmanı öğretti mi? Ya teknika öğretti mi? Ya da grappling seninle bulaşıp yani teknikaları öğretti mi? Yok. Hem de ona sağ olsun edeyim. Bu bir halkın zulümü. Sen şunu sağ olsun edeyim de öz avrını doğru yitirgen. Biz senin adım tutmana maskara oluyorsun. Videoları görsek yani bütün dünya görse maskara oluyor. Türkmenler. Beytme doğru. Beytme sen bir yemişin adamının özün derin adamının öz gayratının adamının olur bir şey. Ya da sen şolu dahilin var mı? Ya şolu sen business açıp ver. Sana yank mağazayını saklap ver yani. Onunla gönay. Mert ol. Yine hayadır yankı öz oğuzuna mı yankı çerçördüm bir yerde ne medyada yankı sadaka veriyem yığılmışı ediyem. Şu yerde ne arkadağın ne nemen adını aytmadı. O da sen öz nemen özün kazanın. Sana hiç borcu yok ve sana haklılar. Sen özün haklı. Sen öz adaletli, mülk ödmeli. Sen belli bir derece kahramançılığın yettin. Şu yerde sen gurlösen
Onda sen kahramança yetsem bul bolup kalýan. Sen azat bolmaly. Lüboýuna bar ýok bolýmely. Yani sana egerde azatlygyny, şahsyny gep ýetirýär, ýa sen bir gurbanla ine salam aýt ýa-da gurbanyň adyny aýt diýse, sen mert bolmaly. Şu ýa gahramanlar bize gerek. Şu ýa gahramanlar Türkmenistan gelecek gahramanlar. Kim bolaýdyn prezident? Adyny tutmaly. Vatan diýmeli, Türkmenistan diýmeli, Türkmen halky diýmeli. Muhammed abi senim goşdyň, ine goşaý. O neme şu bir esasy zatlaryň bir ýerde şu neme iskuствет nemeleri, adamları, ozaň şunýaly sportsmenler, ýazgylar, zatlar bula hemişelik galýanlar. Hunerda edermençiligi, bir halkyň baýlygy. Bir Berdi Muhammed'inki de, bir falanınki de. Şol için her kim özünü daýlajak bolsa, şolara ýakynlaşma. Olan gitjek belli, ola Başar Asad 52 ýyldan soň gitdi. Kim şoňa özüni baglasa, şu günden başlap, indi şolaň ady bozulýar. Ola hemişelik galma. A ýöne eger sen halkym üçin, halkym degenlerdim, watan üçin diýden, halkyň girgenýän adamlaryny adym tutmasa, sen hemişelik galýar. Ýöne bizinkile de şeýle, ýanky men döwlet murady bilýär. O neme namard adam de. Olan hemme de düşünýär Türkmenistanyň ýagdaýyny. Ýöne o daşary ýurtda oňa aýtşyn, aýtmasaň ýurda da talanakla. Bu haramda da şeýtýärdi. Ýurt, odan gidip bilen akda ýurda. O Narjan Pakir öz ýurduny humanitarny kömek uğradanna onu közäp ber. Indi näme Özbekistan edip, Özbekistan gadaryny bilýär. Bile şeýle. Indi şu ýurduny barjak bolsa şunu közeýärler. Şoň bir adam diýip gaýrat etdi. Arkasını salmasana. Yo, jogapkärçiligi ondan aýyrjak bolamak. Ýöne şu zat bir fakt. Bir fakt şu zatda. Ýöne özleri, öz owasynda halky hemmesi gelip bir restoranda nemedenne, restoranyň tipişni aformeniýetinde bardyr. Ýöne biri haramdadan adyny tutýarlar. Hiç gaýry. Halkyň içinde dem bolmak, halk şeýle bulada, öňsele de aşakda halk bilen başgaça. Men serdara etjek bolýan. Ay men zorlap, ay öwdüreniňe begeni oturmaý haramdada. Şonuň hemmesi düşmany. Hemmesi şonuň düşmany. Her kim ýöne wagtlaýynça çäresini tapmany, özüni ýol aljak bolup bir zat diýmek mümkin, ýöne o diýdiň ýürek bilen ne? Yürekde senden yirgen ýerler. Men şonu aýtjak bolýan serdar. Döwletem senden yirgenýär. Bütün halkam yirgenýär. Şol üçin özüň halas etjek bolsaň ýankylatlamak etdiň. Gattorga Muhammed ağa men ýene bir halkymyza ýatdy diýen. Döwlet Türkmenistan Gurbanul del, bir tan prezident del, Murat Gurbanov del, Düýeci del, Gurbanul del, Serdar del. Biz ölürs gideriz. Ýöne watan döwlet durur. Şoň üçin bir zat gazanamyzda hökman Türkmenistan diýin, hökman ata watanyň diýin, hökman Türkmen halkym diýin. Türkmen halk hiç wagt ölüp gitmeýär. Bir ölse beýlik dogulýar. Türkmen döwleti her wagtdan durur. Türkmenistan ata watanyň her wagtdan durur. Ýöne şoň günne arkada şöhrat, men şul ýanky nemen arkada üçin gazanım diýenseňiz, siz watanyňyzy arkada çalışýaňyz, bir zulma çalışýaňyz. Kim bolaýsyn? Çalışma, watanyňyz mukaddesdir. Sen Türkmen topragyna öňüp ötüp, şoň suwuny, ýerini, howasyny dem alyp gelen we üstünlük gazanan oglum. Yo, patgalim bolnugy bolýar-da. Patgalimçilik gerwetmekde, erkeklikde, kahramanlykda, namartlyk. Bütün dünýäde ýa çempion adyny alansaň, ýene de gulçulugy ýerýär. Ol bir düşünmeden de bizi düşündürýär. Seret Nurmagomedov ne etdi? Putin'e yalvarmalı bolsa yok başlan musulmanlar degme, gerek bolsa men Türkmenistan neme Rossiya barjagym derdi çyk gaýtdy. Mert. Fatmabede de mert, daşynda da mert. Ine şuraya bolmaly. Türkmen şeýle bolmaly. Edermeni şeýle bolmaly. Bolmasa sen gul bolýan. Ama sen çempion mir ýöne sen gul. O kime der? Tolko gul Patgalim. Patgalim çempion mira bolýan. Ol bolmaly o ýerde. Beýle Türkmen bolmaly. Şoň üçin gelecekde
hemme çempionlarımdan, hemmeleriminden birdat kazananlar, yazıcılar, çempionlar, akıllarlar kim olaydı? Hökman diýmeli. Vatan için, Türkmenistan için, Türkmen halkıma bağışlayan deyip aytmalı. Ve Türkmen bayrağı çıkarmalı. Ne Arkadağ, ne Düyeci, ne Murat Turvanov, ne Serdar, yeni plan, o zatları unudun. Biz ölüyet gidiyet. Vatan mukaddes ömürlük kalıyor. Şoň için vatana bağışlan, Türkmenistan'a bağışlan, halkımıza bağışlan. Şunun bilen Muhammed Ağa Gutoroli efiri. Bolýan, sağ ol. Hemmeňize köp sağ bolsun. Yeni bir gezek ýatdyrýan marlar öz welaýatyňda ýüzleniň, daway garalyň diýip. Lewaplar öz welaýatyna ýüzleniň, garalyň diýip. Oğlaňyza, dogunardaşyňyza, dostlaryňyza, hökümetiňize, daşawullara, balkanlara, ahyllara. Hani göreli haýsy welaýat öňe çykýar. Öz azatlygyny almaly. Ben bütün aktivistlerime de aytjak bolýar. Aktivistler inni nur görünüp başladı. Hareketinizi güýçlendirin, hüjümüňizi edin. Beýleki inter ulgamlaryna ýöneşeýli gurrun etýär. Olara da aýtjak bolýar. Siziň hem şu atky, şu internette çykyş etmeňiz Berdi Muhammed'in gitmegine bağlı. Sizin şuun kuun çıkış edip bilýäniňizden şu aktivistlerin kahramançylyk hareketinin netijetdir. Şonu ýatdan çıkarmak. Eger şu bizim oğlanlarımız internete açın, prezidenti, yurtdaki zatları kritik edip başlamadık bolsa, size de ruhsat bermerdir öňe çykmagy. Sebäbi hiç bir diktatör bir adamın amry kazanmagyny isleýän. Bir adam ona deň bolar ýa-da başga bir ýerine getirip goýuly isleýän. Berdi Muhammed hatta yazıcılara kitap çıkardana, şairlara goşgu goşdurana. Hemmeden oğurlattığını özü kitap yardım etýär, özü kino ýazýar, özü hemmeden. Şol üçin hem size de ruhsat bermeýär, eger şu aktivistler size ýol açmadyk bolsa. Şulan hareketler näçe güýçlendi, size azadyrak gepläp bilersiň. Aýtjak dadyňyz açyk aýdyp bilersiň. Biderek patgalinçilik etmek gerekkä bolar. Şol üçin aktivistler gadyryny görün. Aktivistler esas udar öňe alýanlar. Siýasatçylaryň aktivistlaryň. Şoň üçin häzir görür haýsy welaýat öňe çykýar. Ýadyňyzda bolsa, ol 80-nji, 80-nji ýyllarda, 70-nji ýyllarda paxta plany radioda 12-de aýdýardylar. Plan welaýat, plan etrap öňe çykdy. Şu edegem şeýle. Haýsy etrap, haýsy owa. Haýsy welaýat öňe çykdy. Bir welaýatyň bir owazy öňe çykdy da şu welaýatda hatap bilýänler. Kim nägeliklerini bilip başlady, kim öz azatlygy üçin taýýar. Kim şu zulüm hökümede yüzüne siz korrupsiýoner zulüm diýip bilýän adam baý bolsa häzir çykmady. Biz görürüz. Haýsy welaýat öňüler. Sağ bolun hormatly watandaşlar. Şu ýa-da efire gatnaşýanyňyz üçin, komentar ýazýanyňyz üçin şu videony paýlaşyň, bütün Türkmenistan görsün. Abone bolun, videolar paýlaşyň, herekete girin. Her kim öz welaýaty bilen işlemeli, her kim öz owasy bilen işlemeli. Gaýrat edin. Biz öňe çykmaly. Sağ olun. Olya, sağ olun.